Bu gün dünýede aramyzda kim muwaffak adam? Maşyn alypdyr falany, muwaffak. Motor alypdyr falany, muwaffak. Öý salypdyr, muwaffak. Işe geçipdir, muwaffak. Muhendis bolupdyr, bilmeýän doktor bolupdyr, falan bolupdyr. Dünýäň makamyny we dünýäň mugyýetlerini we dünýäň bir zut gezer fany dünýäniň mugyýetaý ijtimaýy ferdisini şu günki gün ynsanyýet we müteessifane biz musulmançylykda-da şu günki gün şu zat beter nemudar bolugly ki şol adamy muwaffak adam tanylýar. Palany beter muwafyk adam. Emma Kuran, Kuran elam edipdir. Femen zuhziha anin-nar we udhilal jennete fekad faz. Femen zuhziha anin-nar her kim ki cehennemiň odundan saklanylsa we udhilal jenne her kim ki cennete dahyl edilse fekad faz. Bidun şek Allah hoşbagt. Radiyallahu anhu Allah razy boldy diýip Kuran elam edipdir. Onda-da şola gorkýar musulman dogan. Bize nädip gorky gelene? Bize gorky gelmeýän bir zat gerek musulman dogan. Biz şu kelemeyi la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny düşünmän aýdygly. Ýanyna, şu jennet ele getirmeden üçin bir hewas etýän. Eli ýag çermejek barmy diýip diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne. Biz eli ýagymyzy çermäge taýýar ýa Resulallah. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara laha. Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýip diýýär. Hiýe we Rabbil Käbe. Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýýärler, nurun ýetele'le. Hemme ýer nurany, nurany diýýär. We reýhanetun tehtez. Hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül. Porum-porum güller we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman doganlarym, Allah Teala oturşymyzy kabul etsin. O zahiri ahiret aýlandyrsyn. Älem jahan bar ýok bolup durşy bilen, gelmekligi bilen, gitmekligi bilen. O günüň dogmaklygy bilen, batmaklygy bilen, o gündiziň uzalmaklygy bilen, o gündiziň gysgalmaklygy bilen, o gijäň uzalmaklygy, gijäniň gysgalmaklygy, o günüň nur berip durmaklygy, o aýyň taban bolup nur bermekligi, o ýedi gat asman şu form üstüsine ýedi gat asman diýip bize habar gelipdir, ony gidip sanap gelen hem ýok. O ýedi gat ýer aýaň aşagynda, munem bir sanap gelen ýok. Älem-jahan musulman doganym hemmesi bir Allahnyň gudraty. Allah şol zaty ki meni seni ýokdan bar edipdir. Awal biz ýokmyşdyk, hiç haýsymyz ýokmyşdyk. Awal bizden geçenler awal nagadar adamlar barmyşdyk. Olar şu zamanda ýok. We şu zamanda biz bar, geljekde biz boljak däl. We geljekde başga adamlar älem-jahana geljekler. Olardan soranda başga adamlar geljekler şi gidip gelip duran döwran bi. Allah Taala meni seni şu dünýä belli bir maksat derekli beripdir. Allah özüni märifi etýär Kuranda we ynsanyň şu dünýäde näme maksat bilen iberilenini açyklap açyklap Allah Taala aýdypdyr. Allahu la ilaha illahu Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat, laýyk itaat ýok. El-Haý, Allah, Ol Zaty ki, diri. El-Kaýýum, älem-jahany tedbir edip saklap duran şol. La ta'huduhu sineh, Allaha imrikmeklik ýok, imrikdirýän şol. We la nowm, Allaha uklamaklyk ýok, uklatýan şol ýöne. Lehu ma fis-semawat, asmanda nagadar zatlar bar, Allah bilýär, nagadar ulakan. Depede nagadar ulakan-ulakan asmanlar bar, hemmesi fakat Allanyňky. We ma fil ard, ýeriň ýüzünde tamam bag-bakja, ýer-ýurt, nagadar mesahaty ki ýeriň ýüzünde bar, bulam fakat Allanyňky. Bu gün meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, meň motorym ýok. Bular fakat amanat beripdir. Kimiňki? Mäliki ýewmiddiniňki. Kyýamat günüň eýesi maňa saňa şu zatlary belli bir wagta çenli musulman dogan amanat beripdir. Ve ma tukaddimu li enfusikum min haýrin tejiduhu indallah. Allah aýdypdyr ki biz şu tamam mal sermaýany, ömrüňizi we sermaýa külli wujudyňyzy Allah biz amanat edip berdik diýýär. Ýöne siz üçin näme galar diýipdir. Ve ma tukaddimu li enfusikum min haýr. Ol zady ki siz özüňiziň üçin öňüňizden iberýärsiňiz haýyrdan, sogapdan, hasenatdan tejiduhu indallah. Şo bimesal, bimekan Allahyň ýanynda siz şony taparsyňyz diýipdir. Pes ynsan öwünden näme iberse şoňky, galan nämäňki, meň oglangy şoňky. Omyn bölüşekler musulman dogan, Allah meni seni şu dünýede ýaradypdyr, göze görünmeýän Allah tamam gudraty görnüp dur musulman dogan. Allah ol zat ki göze görünmeýär. Özi aýdypdyr, La tudrikul absar, gözler Allahy görebilmeýär diýýär. Wa huwa yudrikul absar, emma şol zaty mukaddes Allah men gözleri görýän, O göz-ä dursun, ýa'lemu ha'inetel a'ýun, gözleň men hyýanatyny-da görýän, we huwa alimun bizatis-sudur, ýürekde näme niýet bar, näme maksat bar, näme niýet, näme hedef bar, Allah men hemmesinde musulman doganym habarym bar diýipdir. Şol Allah meni seni şu dünýä bes bir maksat derekli ýaradygly, Allazi halakal mewt, Wal-haýat liýebluwekum eýýukum ahsanu amala. Allah şu ölmeklik, direlmekligi goýupdyr. Sen görýäň-ä, her günde günaşa çagyrylyp dur. Magtymguly şahyr rahmetullahi aýtýar-da, Bu dünýe diýgeniň bir galmagaldyr diýýär. Günde bir müňi döräp, bir müňi öler diýýär. Her günde gidip dur-da, gelip dur-da. Bizem sefe duran adam musulman dogan. Allah şu gidip gelmekligi men näme üçin goýdum diýýär. Allazi halakal mewte wal haýat. Şu ölmeklik, direlmeklik Allah bes bir zatdan çürim, nämeden çürim? Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala. Biz sizi synag edeýin diýýär Allah Taala. Azmaýyş etmeden çürim biz sizi iberdik. Haýsyňyz behterin amal etýärsiňiz? Haýsyňyz behterin suratda amal etýärsiňiz? Bes musulman doganym şu dünýe şondan çürim, galanynyň hemmesi puç ýalan. Bu gün dünýede aramyzda kim muwaffak adam? Maşyn alypdyr falany, muwaffak. Motor alypdyr falany, muwaffak. Öý salypdyr, muwaffak. Işe geçipdir, muwaffak. Muhendis bolupdyr, bilmeýän doktor bolupdyr, falan bolupdyr. Dünýäň makamyny we dünýäň mugyýetlerini we dünýäň bir zut gezer fany dünýäniň mugyýetaý ijtimaýy ferdisini şu günki gün ynsanyýet we humsnes müteessifane biz musulmançylykda-da şu günki gün şu zat beter nemudar bolugly ki şol adamy muwaffak adam tanylýar. Palany beter muwaffak adam. Emma Kuran, Kuran elam edipdir. Femen zuhziha anin nar. We udhilel jennete fekad faz. Femen zuhziha anin nar. Her kimiki jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilel jenne, her kimiki jennete dahyl edilse, fekad faz. Biduni şek Allah hoşbagt şul adam diýipdir. Bu dünýäň mal-metasy näme onda? Ve mel haýatud dunýa illa meta'ul gurur. Dünýäň tamam mal-metasy bar ýok şu durşuna dünýe diýilýär şoň. Allah bi aldap duran zat bu diýýär. Meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, tapsaň-da dünýäde mulky Isgender, Garunyň maly hem bolsa müýesser, ahyr bolarsyň ýerge barabar, göwnüňden men-menlik sataýjy ol meň malym, meň malym, ýalan gürrüň-a. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, lerzana getirse güne haýbatyň, göwsüň üste ursaň gürdi Rüstemiň, ajalyň jellaty kakança bolmar, musulman dogan alany kim alyp gitjekler bizi. Agaç ata mindirseler, Salajan aýtýar, agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň diýýär. Gürrüň öwde bar, öwde bar musulman dogan. Emma älem-jahanda iki däne tefekkur bar, iki däne tefekkur. Şuň hakynda iki adam bir-biri bilen muhalyf däl. Ýeriň ýüzünde hemişe jymga bir jymgada, hiç wagtda jymgaň üstünde dawa ýok. O şu gün şenbe bolan bolsun ýok. Hemme külli ynsanyýet şu gün jumgamy? Jumga. Jumga hakynda yhtylaf ýok. O näme diýip? Şol jumgany Allah belli edipdir. O arada başga nagadar zatlar bar, sanasaň sany kän, nagadar zatlar bar. Ynsanyýet şoň hakynda hemmesi muttehidül kawl bir kep aýtýarlar. Şoň biri näme musulman doganym? Ol hoşbagty. Her kimden sora, hoşlugyň yzynda. Her kimden sora, asaýyşyň yzynda. Her kimden sora, arameşiň yzynda. Her kim özüni benew iş dünýede öz hassalaryny beraber dese gidýär musulman doganym. O o bir tefekkur näme? O bir tefekkur ki oň hakynda iki adam bir-birine yhtilafy ýok, ölüm. Ölmeli, ölmeli. Her kim şu ölmelini aýtýar. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Musulman keset derset ynanýar. O ýahudylar hem ölüme ynanýar. O mesihiler hem Alla ölüme ynanýarlar. Butperestler Çinde ölüme ynanýarlar. Butperestler Hindistanda ölüme ynanýarlar. O materialistler eken, nauzbillah, Allahy köre belli, hemme ýerde gudratyny kök edip dur. Bimesal zatyň gudraty hemme ýerde görnüp dur. Şo Allah ýok diýip duranlar hem ölüme ynanýar musulman dogan. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Emma bir zadyň hakynda hemişe adamlaryň arasynda şek bolupdyr. Şek näme hakynda? Öleňden soňra ýamaşjadan zindegi. Ýamaşjadan ölmeli, göre girmeli. O tada beden zat pujyjak, dargajak. Hemmesi çelem-çäş boljak. Öz Hanefi mezhebiň öz fykynda-da 25 ýyl, 30 ýyl soňra bir gabrystan gabrystan bolupdyr şu tada. Küllen 25-30 ýyl hiç adam gömülmäpdir muňa. Şu durşuna ýaty, soňram fykyh taýdan ejaza üstünde ýykyrançylyk etjek bolsaň edamaly, oň aşagynda indi süňk tapyljak ýa. Hanefi mezhebiň gürrüňi. Emma öleňden soňra direlmeli, şuň hakynda her wagt adamyza şeke galyp durmaz musulman dogan. Ýamaşadan zindigi. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr şuny. Kullu ibn Adam ýebla we ýekuluhu turab. Adamzadyň oglanynyň wujudynyň hemmesi ýebla, çüýrüjek şu diýipdir. We ýekuluhu turab, gum şuny iýjek diýdi diýýär. Tamam ýamaşjadan owal gumdan bolupdyr-da. Owal nirde mişdik biz? Owal biz ýerde mişdik. Adam atany owal Allah Teala gumdan ýaradypdyr. Gum soňram halakahu min turab gelýär Kuranda. Muhtelef Adam ataň ýaradylmaklygy hakynda Kuranda aýat gelipdir. Halakahu min turab Allah Adam atany gumdan ýaratdy diýýär. Gumdan soňra ony palçygyny ýogrupdyrlar. Perişdeler Halakahu min tyn Allah ony biz palçykdan ýaratdyk diýýär. Öwräk geçýär palçyk durupdyr, durupdyr diýýär. Durup porsypdyr diýýär. Halaknahu min tynil lazib bir çesbende-çesbende palçyk bolupdyr diýýär. Ondan soňra ýene durupdyr o. Ondan soňra Halakal insane min salsalin kel fahhar gury, gury diýýär. Gury, gury palçyk sufal manent çypar boldy diýýär ynsan soňra. Adam ataň palçygy. Soňram Allah Tagala şundan ýaradypdyr, merhele-merhele Adam ataň wujudynyň, gumunyň wujudy, parh etýärler musulman dogan, meni senem Allah Tagala merhele-merhele wujuda getiripdir. Awal biz nirde emişdik? Awal biz ýerde emişdik. Awal biz gawundan içdik. Awal biz garpyzdan içdik. Awal biz derýaň içinde balyň garnyň içinden içdik. Awal biz o pomodaryň içinde, kertewiň içinde, soganyň içinden içdik ha. Ozam ene-atamyz muny iýipdir, iýipdir. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Allah aýtýar biz ynsany biz ýaratdyk palçygyň çekirdegi hulasasyndan. Ýagny näme? Enwa aksam nebatat, miweler, zatlar gögeripdir. Ene, ata şuny iýipdir. Ondan soňra, Tebdil be bir damja suw. Summa ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin. Ondan soňra ene-ataň wujudynda şol ýerden çykypdyr, gelipdir, bir damja suwa tebdil boldy diýýär. Bir damja suwy Allah biz enäň göwresine jaýladyk diýýär. Biziň gözeşdämiz şi. Ondan soňra, Summa halaknan nutfete alaka. Şo bir damja suw, kemini senin şujremişdik owwal. Soram bir parça gara gan bolupdyr musulman dogan. Summa halaknal alakata muzga, soram şo bir parça gan, soram bir bölek et bolupdyr. Summa halaknal muzgata izama, soram şo bir bölek et, Allah bir bölek süňk etdik biz ony diýýär. Fekesewnal izama lahma, ondan soňra Allah biz şuň süňküň depesine et geýdirdik. Summa enşe'nahu halkan ahar, ondan soňra Allah Taala biz şuňa jan berdik enäň wujudynda diýýär. Fetebarekallah Ehsenul halykin, ne gadar babereket ol Allah ki, behterini halk kunendegan. Suwa fakat Allah nakgaş edipdir. Başga hiç kim suwa nakgaş edibilmeýär. O da nämäň suwy? Balyň suwumy? Ýok. Aby mukaddermi? Ýok. Ýagynyň suwumy? Ýok. Ýok. Min meni. Elem nahlukkum min ma'in mehin. Oý ynsan sen dykgat et. Aýa biz sizi biärziş suwdan ýaratmadykmy diýýär Allah Taala. Biziň gözeşdämiz şu musulman dogan. Şuňa çenli hemme kişi kabul etýär. Şu zamanyň dükderlerine hem pikir etseň, mutahassys mutahassys galypda, bir güýçli-güýçli dükderler bar. Şu ynsanyň merhele-merhele ýaradylmaklygyny olar getiripdir we tahkyk edipdirler. Öz tahkygaty nagysyny gelip Kurandan kamyllapdyrlar. Wagan Allah bizi şeýle merhele-merhele ýaradypdyr, şuňa çenli hiç kimiň şeki ýok. Mundan soňra bir gürrüň bar ýöne. O näme? Ol öleňden soňra zendegi. Pygamberimiz şony aýdypdyr, Kullu ibni Adam ýeble, çüýrüjek şu diýipdir. We ýekuluhu turab, Gum şi ynsanyň wujudyny iýjek. Owal gumdan çykdy. Ýamaşjadan gum guma öwrüljek. Allah Kuranda elam etdir, Minha halaknakum, biz sizi şu gumdan ýaratdyk diýýär. We we minha nuh we fiha nu'idukum, ýaşajagyňyz, ýaşarsyňyz. Ýamaşjadan biz sizi şuny öwrüp eltjek. We minha nuhrijukum taratan uhra, ýamaşjadan Allah biz sizi şu ýerden diredip çykarjak diýipdir musulman dogan. Gürrüň şuda ýaty. Gürrüň şuda öleňden soňra ýamaşan zendegi. Amma ýetesâelûn anin-nebe'il azîm, ellezî hum fîhî muhtelifûn, kellâ seya'lemûne summe kellâ seya'lemûn, amma ýetesâelûn, Adamlar bir-birinden näme hakynda soraşýarlar diýýär. Anin-nebe'il azîm, şol waky kyýamat bolarmyka, bolmarmyka? Ellezî hum fîhî muhtelifûn, ol kyýamaty ki boljagynyň hakynda, bolmajagynyň hakynda şeke galypdyrlar nagadarlar diýýär. Kellä, Allah hergiz beýle däl, bu bir şekedar ýalak zat bolsun. Seýa'lemun, Allah çalamlykda bilersiňiz boljagyny, bolmajagyny. Summe, kellä, seýa'lemun, çalamlykda bilersiňiz boljagyny, bolmajagyny diýýär Allah Tagala. Güzeşte zamanlarda her wagtda her zamanda, şu zamanda-da bar. Adamlar bolupdyr kyýamaty we gabyry we ölenden soňra direlmekligi musulman dogan ynsanlar sap-sada pygamberleriň öňünde gelip inkar edipdirler. Heýhate, heýhate lima tuadun. Bu biziň at wada bir jennet bar, jehennem bar, gabra girseň zindigi bar. Heýhate bu, bu boljak zat däl. Ulakan ýalan, ulakan ýalan aklady adyna. Pygamberleň aýdyp, ben pygamber diýip, muňa aýdyp beren kemiň görýäňmi? Ölmeli, ýamaşadan direlmeli. In hiýe illa haýatuna dunýa. Aýtdylar diýe sap sada, zendegi, zendegiýe dünýä. We ma nahnu bimebusin. Biz öwrüläp direlmeýäs diýdiler diýe. Inkar eden adamlar şu zamanda-da bar. Türkmeniň içinde samsyklap beren bara görseň. O dünýä gidip gelen mamy, o dünýä görüp gelen mamy diýip inkar edip ýa musulman doganym. We ýekulune meta hadal wa'du in kuntum sadikin. Pygamberleň öňünde, Eý şu kyýamat diýdiň haçan geljekşi diýip aýdarlarmyşdy. We ýekulune meta hadal feth in kuntum sadikin. Aýtýanyňyz dogry bolsa, hiç kyýamat geljek, kyýamat geljek, haçan geljek, haçan geljek diýip aýdarlarmyşdylar. Sap sada inkar ederlermişdik. Pygamberimiz şuny aýdypdyr, Kullu ibn Adam ýeble. Adamzadyň wujudy, oglanyň wujudy, kullu wujudy çüýrüjek diýipdir. We ýe'kuluhu turab, gum şuny iýjek ýamaşadan gum boljak illa, meger bir süňk bar diýipdir pygamberimiz, şol çüýrüjekkä diýipdiýä. O näme? Ajibuz zeneb, guryň süňki diýipdiýä. Tagryban bil oňurgaň. Soňky süňki bolýar. Şol hiç wagtda çürimeýär diýipdir Pygamberimiz. Minha hulik we fihi yurakkab. Şondan ýamaşjadan adamzat bejeriljek diýipdir Pygamberimiz. Awal Allah Tagala bizi bir damja suwdan ýaratdyr. We ýamaşjadan biziň şo süňkümiz ýerde ýatjak, ýatjak. Jäbe siýahy ynsan be zebany imruzi. Ony arap danyşmentleri, musulmanlar, imanlar bar, imanyň üstüne-de pygamberiň aýdanyny tahkyk edip, o zaman filmberdar edipdirler. Barýarlar, gabyrlar gazýarlar. Gadym-gadym gabyrlar gazýarlar. Açýarlar gabry, hiç zat ýok. Adam külen süňk hiç zat ýok. Oňam elek bar. Ýaňky gumuny elege guýýarlar, eleýärler kenarrakda. Zat tapylanak. Guýýarlar, ýene eleýärler. Guýýarlar, ýene eleýärler. Bir däne süňk çaga çykýar. Şuny ýaljak adam, badam hoz ýalak bir gap-gara zat. Allah meni, seni ýamaşjadan şondan direltjek musulman dogan. Emma şuny her wagt inkar etýän adamlar bolupdyr. We Allah Tagalanyň özi göze görünmeýär. Göze görünmeýän Allah özüne ynandyrmadan çyn ýaradypdyr. Kök edipdir, gudratyny aýdypdyr, özüni märefi edipdir. Allahullezi, Allah şol zat diýipdir. Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär. Fetusiru sehaba, bultlary göge galdyrýar. Şoňa Allah diýerler. Feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, Bultlary asmanda porum-porum şekil berýäne Allah diýerler. We ýej'aluhu kisefa, bultlary üst-üstüne goýýar. Üst-üstüne tym-dykyl etýär. Uçýan bilen uçup barýarkaň ýaňy Pakistandan gelýärkäk, o depede başga bir älem bar, ulukan-ulukan dag bar, bultdan dag bar. Allah üst-üstüne, üst-üstüne edip goýupdyr. Fetaral wadka ýahruju min hilali, sen görýärsiň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýana Allah diýerler. Eferaýtumul ma'allezî teşrebûn, Allah siz şu içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. Antum anzaltumuhu minel muzn. Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun. Allah biz inderýäsmi diýýär. Allahullezî Allah ol zaty ki jaale lekumul leýl şu gijäni getirene Allah diýerler. Liteskunu fihi. Ta siz şunda aramyş hasyl eder ýalak. Gijäň ukusy eger fawt bolsa, gündiz sen 1001 uklaga sen hiç wagtda gijäň ýerini tutanak musulman dogan. Wen-nehâre mubsira, Gündizi hem ýagty eden musulman doganym şol Alla. Alla älem-jahanda gudratyny kök edip dur. Indi görünmeýän Allaga iman getiripdiris elhamdülillah. Şon hemme zadymyz şoň elinde, külli wujudymyz şoň elinde, külli nizam hessi şol Zaty Mukaddesyň elinde. Indi şol görünmeýän kyýamata-da Alla iman getirmeli diýýär. Kuranyň başynyň özi-de, Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabu la raýbe fih, huden lil muttakin. Şu bir kitaby diýipdir Allah Kurana. La raýbe fih, küçükdiden şek ýok şunda. Huden lil muttakin. Kuran Allahdan gorkýanlara hidaýetnamasy. Allahdan gorkýanlar kim? Awwalkysy, Ellezine yu'minune bil gaýb. Ol adamlar ki görünmän ýatan zatlara ynanýarlar. Görünmän ýatan zat bar, gürrüň şoň üstünde. Älem jahany şu görünmän duran Allah aýlap dur. Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize Allah salýar. We ýulijun nehare fil-leýl, gündizde gijä Allah salýar. Ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan däneden, ölüp ýatan ýumurtgadan we ölüp ýatan nutfeden Allah dirini men çykarýan diýipdir. We muhrijul meýýiti minel haý, Ölini Allah diriden men çykarýan, ýumurtga öli, tawuk diri, ynsan diri, nutfasy öli, gawun-garpyz bazarda, o tag atyp barýar hakyň başynda, ýeriň başynda diri, içindäki däneler öli, şol Allah Falikul isbah daň atyrýana Allah diýerde diýýär. We ja'alel-leýle sekena weş-şemse wel-kamara husbana Aý güni belli bir nizam bilen aýlap durana Allah diýerler. Şol Allah musulman dogan şol görünmeýän kyýamata imana çagyrýar. Näpar imana çagyrýar? Allah aklyňy işlet diýýär. Kyýamaty fakat bir adam gidip görüp gelipdir. Jennet, jähennemi biziň pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gidipdir, görüpdir, gelipdir. Allah tarapdan kitap getiripdir. O Allah tarapdan pygamber bolup bize aça-aça şu gürrüňi aýdypdyr. Şol görünmeýän kyýamata Allah ynandyrýar Kuranda musulman dogan. Ýöne beşer ki haçan Kuran tefekkür bilen okylsa, şu gün bir dost oglan äjip bir gürrüň aýtdy. Äjip bir zaman boldy diýýär. Ýahudiler Tawrat okaýanak diýýär. Mesihiler Injil okaýanak diýýär. Musulmanlar da Kuran okaýanak şu wagt diýýär. Zebur küllen galygly özi. Kuran, Kuran, Kitaby Hidaýet, Ger tu hahi muselman zisten, Nist mumkin juz bi Kuran zisten, Az telawet ber tu hak daret kitap, Tu hemi kami ke zu mihahi biyab. Şu Kuran. Ähli sünnet we jemaat ne kadar terjime-i farsi bar. Musulman dogan şuny okymaly, tefekkür bilen okymaly. Iman, imana ingylaby bolsun. Kuran Allah, Allah 400 ýerde ulamalardan eşitdim. 400 ýerde diýýär Kuranda efela taqilun. Siz akyl etmeýäňiz diýýär Allah Taala. Efela tubsirun siz görmeýärsiňizmi diýýär. Efela tetefekkerun siz pikir etmeýärsiňiz näme hakynda? Kyýamata iman getirjek bolsaň Allah sen oýlan diýýär. Näme oýlanmaly? Wa min ayatihi enneke teral arda haşi'a fe iza enzelna aleyha'l ma'a ihtezzet ve rabat. İnnellezî ahyâhâ lemuhyil mevtâ innehu alâ kulli şeý'in kadîr. Ve min âyâtihi Allanyň bir nyşanysy, bir delili, kök etjek bolýar Allah Tagalany. Görmäne adam gerek. Ve min âyâtihi Allanyň bir nyşanysy, ynsan öwürläp diriltjekligine, enneke teral arda haşi'a sen görýärsiň ýeri guryp çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. Ine-ine öwde orak geler. Inşallah sag-aman orak harpa bugdaý dorup alarlar. Ondan soňra samanyny ýygnarlar, näme galar, ýer galar, symyş galar. Gop guryp ýaty, penşak gurarlar, dikis gurarlar, azar gurarlar. Agym dönüm çelem-çäş bolup ýaty indi. Ölüp ýatan ýer, haýat ýok. Etekde däneler bar ýene. Bir aý ýagyn ýagmaýar, hiç zat gögerenak. Iki aý ýagmaýar, gögermeýär. Üç aý ýagmaýar, dört aý ýagmaýar, ýagmasa gögermeýär. Allah fe iza enzelna aleýhel ma. Allah aýtýar, nowada diýýär, her wagtyky biz depeden suw inderýäs, ihtezzet we rabat, gymyldaýar, göňe çişýär. Näme? Aşajyndan bir zat direr gelýär diýýär. Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Alla ikisi ölüp ýatan ýeri direltdi, şol hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. Fenzur ilâ âsâri rahmetillâh, Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle, Keýfe yuhyil arza ba'de mewtihâ, Näporum Alla şu ölüp ýatan ýer, näporum şu Alla şu ölen ýeri direltýär diýýär. Näporum direlýär? Ýandak näporum direlýär? Garagan näporum direlýär? Çaýry öz haýatynda bar-a. Heý ölýär direlýär. Heý ölýär direlýär. Alma bak, ölüp direlip dur. Hemişe gök, hemişe gök. Ol Alla hemişe gök etse hemişe gök bolýar. Alla bir erade etse hemişe gök, hemmesi gury köwürse durşuna. He? Şol Alla fenzur ila asari rahmetillah. Ýagyn ýagandan soň Allaň nazar rahmatyny gözle diýýär. Keýfe yuhyil arza ba'de mewtiha. Näporum Alla direltýär şu ýeri diýýär. Näporum direlýär şu diýýär? Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ. Bişek şol Alla kişi ölüp ýatan ýeri direltýär. Hetmi musulmanlaryň ölüleri-de direltjek şo diýipdir. Onsoň äsli maksat nire? O tafi. Bu dünýe näme? Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir, Amanatjan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm gülüm da, oglankaň, oglan bolsaň-a ulalasyň gelýär. Ulalsaň hem öýlenjek diýýäň. Öýlenseň soňra öýjä saljak diýýäň. Onsoň ogla berjek diýýäň, gyz çykarjak diýýäň, barýarsyň, sakgala ak giripdir, ýaş edipdir, gyrka, ölümiň alamaty gelýän men diýýär, gelýän diýýär musulman dogan. Äsli maksat o tasy. Allah bizi şonuň üçin iberipdir. Bu dünýe maksat däl musulman dogan. Haçan gitjek, Allah bilýär haçan gitjegimizi. Meni seniň şu dünýede mesalymyz näme? Meni seniň mesalym Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem özi aýdypdyr. Bir gün Pygamber hatda hatdan murabbahan bir däne dört burçluk hat çekdi diýe mustatil şekil. Ortasyndan da bir hat çekdi diýe ujy daşyndan çykyp oty şeýle. Ondan sonra daş töwereginden hat çekdi diýe. Pygamber aýtdy diýe, şi inelekem hada insan çyzyň ortasyndaky duran ynsan diýdi. Ondan soňra ol çyzykdan daşary çykygly. Bu näme? Ynsanyň umydy, arzusy diýdi. Ondan soňra bu daş töweregindäki näme ýa Resulullah? Daş töweregindäki ynsanyň ajaly diýdi. Muhitun bihi aw kad ahata bihi daş töweregini alygly, haçan alsa alamaly. Daş töweregindäki zatlar näme? Zendigiň muşkulaty, dümew, ol, bi, algy, bergi, ýene bir zat. Mundan nejat tapsa ol aljak, ondan nejat tapsa ol aljak, ahyr bir gün aljak. Musulman dogan pygamberimiz maňa saňa, meni senden zendigim şony düşündiripdir. Daş töweregimize ajal alygly. Haçan gitmeli? Allah bilýär, şu gün bolsa bolamaly. Ýanyň bir aýda bolanak heniz. Hafyz Ismail diýýär, dos oglan Sarawanna. Özi zenanasy bilen gelýär. Özi bolasa 30 ýaşynda. Zenana 24 ýaşynda, gewresinde oglan, yzynda iki sanjak oglanjyk, gyz oglan. Ha, erkek oglan bagyşla, erkek oglan. Ogly gyz oglanjygyny öýde goýup gaýdypdyrlar. Beter bir faal oglanlaryň biri. Mekdep gurup, zat edip, äjip bir yslama hyzmatguzar. Biz nägadar umydymyz bardy ondan. Nägadar umydymyz bardy. Ine-älekem gelýär goşda garşy Zahedana tarap, alanakam göterýär, maşyn urýar. Özi derja. Zenanysy derza, oglanjykda şo-da, gapyr-gapyr zat döwülip, küllen şo durşuna gitmeli diýýär musulman dogan. Zindigi işi. Haçan gitjek Alla bilýär. Ýöne bir gün setde-set musulman dogan gitjek. Şi nefes çykyp du, öwrüläp girermi, girmermi şuňa şek bar musulman doganym. We nefesiň girende öwrüläp çykarmy ýa çykmarmy şuňa şek bar. Emma ölenden soň direlmeklige bir zerre şek ýok musulman doganym. Alla şu dünýäni o dünýäni abat etmek üçin iberipdirler. Ölüm başa geljek. Hetmin geljek aş. Ýöne şu günki biziň aramyzda ölüme küllen ýatdan çykyly. Ölüme pikir edilenak. Ölümden gürrüň ýok. Hemme zatdan gürrüň bar. Ölmeli. A sen güýä ki nauzubillah musulman şu günki gün şu dünýeden çürim ýaradylan ýalak dagy. Halyňky beýle däl musulman. Ölmeli haý biz. Çyndan gitmeli ha. Ebedi bir ýaşaýyş bar öwdeşi. Bir gün, bir ýyl, ýüz ýyl, ýüzmüň ýyl, bir million, bir milliard dä. Ebedi, ebedi ýaşaýyş bar. Allah her ýylda şu kemez-kem bir ýyl salyp kökeltdi daşyny. Öldürip dur, direldip dur, öldürip dur, direldip dur. Tansallar ýagyn etsin şol kyýamata musulman dogan. O jan bir gün karkara geljek. Men bir gün bir familiýanyň birini gördüm. Men tagryban on bir ýaşyndaky oglan. Hatça belleýärdim o wagt. Şo gün 16 däne serçe urtdy. Narbagyň aşagynda oturyp, 16 däne serçe. Osam bir däne guşjagazy elimde. Ýaňky familiýaň birindi. Feleç ýaty el-aýagy. Dogry ortasyndan feleç ýadyma düşdi. Näçe ýyl mundan ola? 25-30 ýyl mundan onuň gürrüňi bar. Men bir ýumurtga oglan o wagt. Geldim, eýwana geldim. Feleç ýaty, men bilýän gymyldap bilen aga. Şu bir däne ýeý, waý diýip bir gygyrtdaş. Göge galyp gitdi aýak. Ýerden-de göge galyp gitdi. Tapba ýykyldy bir gapdala. Men ýumruk ýaly oglan haý Ezraýyl aleyhisselam gördi-ow diýdim men. Zenan oglan şo kiçijik çaga hemmesi üýşdüler. Ahun agany getirdiler. Indi bir gapdaly gözäp ýatyr, gybla tarapy gözäp ýatyr. O ahun aga diýdi, geleje diýdi, zenan sen öňünde otyr indi. Geleje diýdi, seni gözleýän nämiş diýdi. Seni gözleýän näme? Sen beýläk geçseň diýdi. Beýläk geçip gitdi geleje. Geleje bilen iş ýok oň. Geleje zat, hemme zat ýatdan çykyly. Başga bir älem oň gözüne açylypdyr musulman dogan. Kella iza balagatit taraqi we qila men raq we zanna ennehu'l firaq welteffetis saqu bis-saq ila rabbike ýewme izinil mesaq Fela saddaka we la salla, welakin kezzebe we tewella. Kella, Allah hergiz beýle däl, bu zindigi bihuda bolsun diýýär. Iza belagatit teraki, ol wagtyky jan karkara gelse, eý musulman dogan, geljek-ä şo. Hemmejiginiň başyna geljek şi. Iza belagatit teraki, ol wagtyky jan karkara gelse, we kile men rak, Perişdeler inýär diýýär şonda. Bu dünýeden külden göz açygly, bu dünýeden külden tamam bolup dur ýöne. Wa qile men raq. Perişdeler gelip dur. Rahmat perişdeleri gelip dur, azap perişdeleri gelip dur. Kim äkitmeli şuny? Kim äkitmeli şuny diýip aýtýar diýýär. Wa zanna annahul firaq. Adam şol gün ýagyn etjek, gitmeli, gitmeli, oglan galdy, zenan galdy, ýer galdy, ýurt galdy, maşyn galdy, aly galdy, beri galdy, hemmesi galdy. Welteffetis-saqu bis-saq. Indi jan çykmana durdy diýýär. Jan aýak uçdan çykyp gaýtýar. Şeýle gelýär, gelýär, gelýär. Welteffetis-saqu bis-saq. Allah ol wagt ýeke baldyr, baldyr ýabyşsa, ulukan-ulukan dem çekýär. Aýaklaryny ýazýar. Baldyr bir-birine dolanýar şeýläk, dolanýar. Jan çykyp gelýär, baldyr baldyryň üstüne ýykylýar. Tamam, baldyrdan indi jan galmady musulman dogan. Göňräk gelýär, dize gelýär. Ondan gelýär göbege, gelýär gursaga, haşlap, haşlap, gözi dikigli asmana, gözüni açyk galýar ölüp galan adam. Nämäň gözleýär? Şol ruhuny alyp barýarlar musulman dogan. Oň soňra gözüni ýummaly. Wa zanna annahul firaq, welteffetis-saqu bis-saq, baldyr baldyr ýabyşsa, indi nirä gaşyn gitmeli? Kümmetde Sohanani barmy? Ýok. Kümme Kelala gitmelimi? Tehrana gitmelimi? Ýok. Ila rabbike ýewme izinil mesaq. Bu gün Alla gaşyn gitmeli diýýär. Allah barmaly, Allah jogap bermeli diýýär. Fela saddaka we la salla. Görýäňmi Allah munuň ýagdaýyny diýýär. Ne bu bir dogra dogry diýdi bu diýýär. We ne bir namaz okydy diýýär. Awla leke fe awla, thumma awla leke fe awla. O waý seniň halyňa, waý seniň halyňa diýýär. Thumma zahaba ila ahlihi ýetematta. Namaz okymak din diýanete görä bolmaz. Dursun. Gaýtam tekepbür üstüne tekepbür, din-diýanet bilen işi ýok, ýüregiň dogry bolsa bolýar diýip, Allanyň hökümlerini döwüp gezipýär. Şeýle bir adam hakynda Allah Taala gürrüň etýär musulman dogan. Şol ölüm musulman dogan başa geljek. Emma şu ölümiň hakynda şu günki gün äjip bir gyflat geldi biziň aramyza. Bir gün Pygamber Aleyhisselam mesjidine geldi diýýär. Sahabalar görüpdi, keennehum ýekteşirun, gülüp diýýär, dişleri görünýär diýýär sahabalaň. Pygamberimiz olara ýüzlenip diýýär, Emma innekum lew eksertum zikre hazimel lezzat. Hawa, gabatdan gulak asyň, siz bi dünýäň, siz näme jak-jaklap gülüşip otyrsyňyz? Güler ýalak näme bar? Emma innekum eger siz şi dünýäniň lezzetlerinden kesýän zady eger ýatlasaňyz, el-maut, ölüm o diýip diýýär, siz dünýä diýip diýýär ýüregiňiz sowuk bolarsyňyz diýip diýýär. Fe'eksiru min zikri hazimil lezzat, şu dünýäň şagalaň şugalaňyndan kesýän zady, şu dünýäň bihut haý-höwesinden kesýän zady, ynsany ahyrete gaýgytdyrýan zady, ölüm pygamber kän ýatlaň, kän ýatlaň şuny diýip diýýär musulman. Çyndan ýatlamaly şuny. Fe innehu lem ýe'ti alel kabr ýewmen illa we kad teallem we illa we kad tekul. Gabyr her güni keba şu gabyr gygyrýar diýip diýýär pygamberimiz. Şu gabyr her günde, her günde gygyrýar. Feýekule gabyr kepleýär diýýär. Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi. Bir öýde bir özüň bolanda ýüregiň hopugyp barýar. Bir sagat bir çözüň bolsaň, Bir gün öz bir öýde bolsaň, adam bolmasa özüň hopugyp barýaň. O tasy dar gabyr musulman dogan. Girmez şeýle. Ene beýtul wahde, gabyr kepleýär. Men ýekelik öýi. Ene beýtul gurbe, men gurbet jaý. Ene beýtud dud, men gurçugyň jaýy. Ene beýtut turab, men gumuň jaýy, gum, depäň gum, eteň gum, sagyň, soluň, külli daş-töweregiň gum, hiç zat ýok. Şo tada Allah ýamaşjadan zendegi berjek musulman dogan. Wagtyka jan çykdy, bu taýdan kefenleýärler, zat etýärler. Ony gabra eltýärler, pygamber aýdypdyr, Tuadu ruhuhu, ruhy şoňa öwrülip geler diýip şo taýdan jesedine. Onam şo taýdan gabyr indi gabyryň bir mamlasy bar, perişdeleriň aýratyn bir mamlasy bar. Feýekulu lehul kabr, gabryň özi keplejek diýýänka, merhaben we ehlen, beter gawy edip gelipdirsiň. Ajap edip geldiň sen. Beter sen gelenden men beter hoşal diýip aýtýar diýýär. Arkamdan ýörýänlerden beter senden men hoşum gelýär diý. Namazyň jaýynda, namaz jematyň jaýynda, din-diýanatyň jaýynda, oglan-goşaň hejaby jaýynda yslama görä ýaşaýardyň, Kurana görä ýaşaýardyň. Halka görä bolmaly diýip, Halyka degmeýän bende sen, ile görä bolmaly diýip, din depelemeýän bende sen. Sen geldiňmi indi, wede men sen bilen nägadar gowy mamla etýän diýip aýtýar diý. Feýettesi'u lehu madda basarihi, gözüniň ýeter mukdarynda gabyr giňeljek diýýär otady. Owal enäň içinde bir älem bar, ondan enäň habary ýok, indi gabryň içinde bir älem bar, ondan-da hiç kim habary ýok. Enäň içindäki älemden Allah habar beripdir, gabryň içindäki alemden pygamber Allaň emrine musulman dogan habar beripdir. Feýettesi'u lehu madda basari, gözüniň ýeter mukdary giňeljek, giňeljek, giňeljek gap, gabyr diýýär. We ýuftahu lehu babun ilel jenne, jennete baran bir gapy açyljak diýýär. Şony görüp ýatjak bolsam, o jennetiň hur-gyzlaryny, jennetiň hoşboýlaryny, ta kyýamat çenli şo tada boljak diýýär. Emma Hudaý saklasyn, Fe izâ dufinel kâfir ewil fâjir, eger bir kafir adam gömülse, oňa hesaby juda gana. Ewil fâjir, ýa bir telek adam, bila nisbet, ady musulman, yslama görä-de, Kurana görä-de, dine görä-de, ýüregiň dogry bolsa bolýar diýip, amal ýok zendigide. O kâle lehul kabr, lâ merhaben we lâ ehlen, gabryň özi keplär, beter telek edip geldi aýdar diýýär. Sen näme üçin geldiň sen? Sen meniň arkamdan ýörýänlerden beter senden bedim gelýärdi. Sen bu gün maňa tabşyryldyň, gör men näme etýän diýip. Feýelteimu aleý we ýeltakiýa aleý hatta tahtalifu Allahu pygamberimiz şu barmakdan girdi diýýär. Gabyr gyşyk, gabyrgalar şu gyk çyg edip şu zada adam ýatjak Hudaý. Gabyrgalar bir-birine gygyrjak şy, gygyrjak şy. Kim dady ýetjek o tada? We yuqayyidullahu lehu seb'ine tinninen. 70 täne aždarhany Allah şol adama musallat etjek diýýär. Şol adamy musallat etjek Allah Taala. Feýenheşnehu we ýahdişnehu hatta ýufza ilel hisab. Şo kyýamata çenli şo tada boljak diýýär. Çytjakjaklar, dişlejekler. Lew enne wahiden minha nefeha fil ard. Eger şu gabyrdaky ýatan aždarhalaň biri fakat demini şu dünýä salasyn diýipdir pygamberimiz. Ma enbetet ma bakiyetid dünýä. Ta dünýe dünýe bolar, öwrüläp hiç zat gögermer diýip diýýär. Şu ýylanlar çakjak, ýöne bärki ýylan nä? O-da o dünýäň kyýamatly ýylanlary. Pygamberimiz aýdypdyr, bu gün bu gün musulmany şeýtan allagyly. Ýa musulman-a sen. A biz musulman ahym bize. Göýäki kafiriňki ýalak fakat jähennem diýerleri. Jähennem ýedi tabaga diýýär. Jennetiň sekiz gapysy bar, leha seb'atu abwab, jähennemiň ýedi däne gapysy bar diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr fakat namazyň hakynda. Fakat bir adam namazyna, namaz jematyna gowşaklyk etsin. On bäş forum azap bar diýipdir şoňa. On bäş forum azap, bäşisi şu dünýede, üçüsi öljek wagtynda, üçüsi gabyrda, üçüsi gabyrdan turandan soňra, o birde has başga bir hadysda gelýär, bäşisi ýüzi gözünde gawy adamlaň nury boljak ýa diýýär. Malynda bereket boljakýa, sadakasy kabul boljakýa, dogasy kabul boljakýa. Başga adamlar muň hakynda doga etýär, biriniň hakynda doga etýäň Allahumma magfirlida. Doga etýäň, a binamazyň hakynda, namaz jemagata gelmeýän adam hakynda başga adamlaň dogasy kabul boljakýa diýýär. Ondan soňra, ondan soňra, öljek wagtynda aňrybaş zilleti zelil bolup öler, aňrybaş diýýär, ajygyp öler, aňrybaş suwsap öler. Pygamberimiz aýdypdyr, Şyparym suwsar, şyparym suwsar, älem-jahanyň, derýanyň suwuny size ganmar diýip diýýär. Içibiljek ýara, ganjak däl ýöne. Gabra girdimi, gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Fakat namaz, namaz jamaata gelmeýäniň gürrüňi. Gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Ondan soňra gabrynda ot ýakylar, bir aýlyk ýylan, bu başga bir hadysda, bir aýlyk ýol boljak bir bir ýylan bar bagyşla, bir günlük ýol diýýär, alokallygy, bir däne şo ýylan musallat eder, ozam şo ýylan aýdar diýýär, Ä, hawa, men keçel ýylan diýip aýdar diýýär ýaňky. Keçel ýylan diýdigi näme? Ýylanyň zäheri güýçli bolanda kellesi keçel bolýar diýýär. Ozam ýaňkyny aýtjak diýýär. Meni Alla saňa musallat etdi. Ertir namaz okyman günüňe depäňe gün dogurdyň, ta gün dogýança çakmalydan. Öýleden ikindä çenli çakmalydan. Ikindiden ta agşam, agşamdan ta ýassy, ýassydan ta ýamaşan daň atýança şol çakjak durjak, çakjak durjak ta kyýamata çenli. Kyýamat boljak, ondan soňra Alla gaty gahar-gazapda diýýär şul adamdan. Musulman-ha! Musulmanyň gürrüňi, gaty gahar-gazapda diýýär. Hesap-kitap beter gaty suratynda, dogruça jähenneme gaşyn ýollanjak. Wa hum ýetesâelûne anil mujrimîn. Ähli jennet jähennemilerden ertir kyýamat güni sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar. Näme siz jähennemi bolduňyz? Awwal gaýtýan kebşi, Galû lem neku minel musallîn. Namaz okymýardyk. Namaz okymýarmyşdyk bende. Ady musulman, namaz okymýardyk biz diýýär musulmanlar. Osam şo taýdan şo taýsyn gaýgy etmeli. Osam şo taýda gabyrda boljak adam. Ta kyýamata çenli şeýle boljak osam. Ýatjak adam öz äleminde. Ruh alemi berzahda bolýar. Gabyr jesetde bolýar. Arada ertebat bar. Ulamalar düşündirjek bolup mysal beripdirler. Güýäki gün asmanda du, nury ýere gelýär. Nu günüň özi ýere gelen aga. Ol ruh-da alemi berzahda boljak, ruh jesetde, jeset-de ýaňky gabyrda, arada ertebat bar. Näme bolsa beýle, näme bolsa. Ştak eýnen şo munakes bolýar diýýär. Ikisi güýäki bir bir gawy diş görersiň-a. Jesediň ştada, ruhuň aýlanmana gitýär. Şo suratynda ta kyýamata çenli şo suratynda boljak, boljak, gawlugy gawluk boljak, telekeligi telekelik boljak, soran kyýamat boljak diýýär musulman dogan. Kyýamat diýenlerinden Alla gorkuzypdyr. Kyýamat haçan boljak? Pygamberimiz aýdypdyr, Iki däne kyýamat bar diýipdir. Biri kyýamaty ferdi, biri kyýamaty ijtimaýy. Kyýamaty ferdi näme? Öldüň, kyýamat boldy wessalam. Kyýamatyň başlary sen diýipdir pygamberimiz. Men mate fekad kamet kyýamatuhu. Öldüňmi? Pygamberimiz aýtýar, Seň kyýamatyň indi başlady diýýär. Bir kyýamat boljak, älem-jahan dargajak. Ýer-ýurt dargajak. Hemme zat çaşjak, asman ýaryljak. Allah şuny Kuranda açyklap, açyklap, açyklap aýdypdyr. Kyýamat gelmezden öňçe, kyýamat gelmäkä, kyýamat gelmäkä bir ýel geljek diýip adam. Ýeriň ýüzündäki gawy adamlara şo ýel gelip degjek, şu goltugynyň aşagyndan bir ýara ýalak bir zat çykyp, şol tamam gawy adamlar öljek diýip. Ondan soňra hatda pygamberimiz şuny aýdypdyr, eger siz gara girseňiz, ki hawa zadyň bir zöwwe girýän çykýan ýerde Şo taýda şo baryp, imanly adamlara şo ýel degip, ýaman şadan şo ýa imanda bir zat döräp, şular küllüden dünýeden çykjakla, dünýede bir imanly adam galjakýa. Tamam ýeriň ýüzi küllen fesat, tamam kafir we fasyk we fajyr, öýni pygamberimiz diýipdir, dünýäň işine beter çyssa çabuk diýipdirler. Heýwanlaň kyýalak öz hahyşaty nefsanysyny beraber etmek üçin beter daýaw, beter ökde, beter çyssa çalak diýýär. Şolaň defesine Allah kyýamaty waka etjek diýýär. Ýa eýýuhan-nasu ittaqu rabbakum inne zelzeletes-saati şeý'un azim. Eý ynsanlar öz Rabbyňyzdan gorkuň. Inne zelzeletes-saati şeý'un azim. Kyýamatyň wakasy Allah beter bir ulakan waka edýär. Ýewme terawneha tezhelu kullu murdiatin amma ardaat. Indi hemme zat öz jaýynda, her kim öz işi bilen, mal-garaly mal-garalary bilen, dükanly dükany bilen, ýerli ýerli bilen, ýurtly ýurdy bilen, her kim öz işine maşgul, birden-de, birden-de, fe izen nujumu tumisat, ol wagtky ýyldyzlar binur edilse, we ize semau furijat, ol wagtky asman ýarylsa, We izel jibalu nusifet, ol wagty ki, ol wagty ki. içindäki daglar zerre-zerre bolsa, Iza zulziletil arzu zilzalaha, ýer küllen gaty suratynda titiriljek diýýär. Fakat kümmet titrejekkä? Ýa fakat Gülüstan ne? Ýa fakat Iran ne? Ýa fakat Asiýada külli ýer sandyraklap, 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 Iza zulziletil arzu zilzalaha we ahrajetil arzu athqalaha, ýer öz içindäki zady zyňyp, zyňyp göçjek diýýär göňe. Hemme zat içindäkini zyňjak diýýär. Wal arda we ma tahaha, ýer, ýer öz içinde, we ma tahallat, ýer öz içindäki zatlary göňe çykarjak, zyňyp goýberjek diýýär. Ize semâ unşakkat, asman ýaryljak, we idel ardu muddet, ýer küllen sap-sap boljak, we idel jibalu nusifet, daglar göçjekle, fekânet hebâen mensûrâ, eýni bir zerre-zerre ýalak bolup, we idel jibalu suýýiret, daglar şu bolup akyp gaýtjak diýýär aňyrdan. Hemme zat çelem-çäş bolar. We ýewme temurus semâ'u mewra, fakat ýer titrejekkä diýipdir Allah, asman hem titrejek diýipdir diýýär, asman. Hemme zat çaşjak, ýer ýurt, hemme zat dargajak bolsa musulman dogan. Şol gün ýeriň ýüzünde hiç zat galjak däl. Perişdeler hem soram öljek, Ezrail aleyhisselam öljek, Cebrail aleyhisselam ýekan-ýekan hemme zat öljek diýip. Kim galjak? Ýeke şol bir Allah ki owal ýaradypdyr. Fakat Allah galjak diýýär. Başga ýeriň günde hemme zat öljek. Ahyryn wujudy ýeke şu dünýede janlanýar. Ezrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam janlananda şeýle bir çygyrýar diýýär. Şeýle bir çygyrýar. Eger şonda diri adamlar bu ýeriň ýüzünde külli nizamda diri zat bolsa ýüregi gürläp ýarylar şonda diýýär. Şeýle bir çygyrjak ol hem öljek. Onsoňam ýamaşadan, Allanyň emrine, Israfil aleyhisselam diriljek. Sur çaljak ýamaşadan. Awalkyny aýtmak ýadymdan çykypdyr. Öňçä bir sur çalynýar. Ýewme ýunfehu fis-sur. Bir sur çalynjak, hemme zat çelem-çaş dargajak. Ýamaşadan 40 ýyllap tamam ýeriň ýüzi şuparyp ýatjak diýýär. Ondan soňra ýamaşadan Ýewme ýunfehu fis-sur. Ýamaşadan ikilenji tüýtük çalynjak. Şo bir tüýtük tüýtükligine, emma bir gezek Allanyň emrine hemme zady da-nabut edip goýberdi. Ikilenji gezek sur çalnanda, hemme zat ýuwaş-ýuwaş direlip çykjak diýýär. Adamzadyň kellesi gaýrak gömügli, ýüzi gyblak galygly, ýuwaş-ýuwaş göýüňe çykyp gelýär, göýüňe çykyp gelýär. We kezalike tuhrajun. Alla şu otup ölüp, otlaň zatlaň direlişi ýalak dirilersiňiz diýýär. Adam-da göýüňe çykyp gelýär. Her kim burnuň ujuny gözleýär diýýär. Burnum garamyka, ýüzüm akmyka, hiç kim, hiç kim gözlemeýär atada. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi, Kyýamat gün ol bir günüki dogan dogandan gaçjak, we ummihi we abi, öz enesinden, atasyndan gaçjak, we sahibetihi we beni, öz zenanasyndan, oglan-uşajygyndan gaçjak. O näme diýip? Likulli imri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni. Her kim musulman dogan öz gaýgysynda boljaklar. Her kim öz gaýgysynda boljak. Hiç kim hiç kime işi ýok. Öňe çykyp gelýär, ýüzi akmy garamy, ak bolsa, Ýewme tebýeddu wujuh we tesweddu wujuh. Kyýamat güni şol gün Alla ýüzleri ak boljak bolýaňa, porum-porum çehre bar, biri goňrak, biri ýene bir zat, ýene biri ýene bir zat, biri ýene bir zat. Emma kyýamat güni iki reňk boljak adamlar, ýa gap-gara, gap-gara boljak gülden. Indi kennema kutiat minel-leýli muzlima. Gijäň gap-garaňkysynda şuň ýüzüni oklanýar. Gap-garaňky, gap-garaňky boljakdy ýüzi gözi. Bu kimiň hakynda? Bu kafirleň hakynda we fasyk fajyrlar eke bela nisbet. Adam hem musulman diýip şu dünýede yslama görä ýaşamapdyrlar. Olar-da şolaň şolaň jümlesinde. We bu nagadar adamlar boljak. Ýewme tebýeddu ýüzleri ak boljak diýýär, ak boljak diýýär. Ondan soňra asman ýarylyp jennete garşy ýol açylypdyr, göge garşy. Etekden name-i ämal perişdeleriň üstüne berilmän durjak. Name-i ämal sag elinden berildi, jennetileriň alamaty. Name-i ämal sol elinden berildi, jähennemileriň alamaty. Fe amma men utiye kitabehu biyemini. Indi name-i ämal sag elinden beriljek. Gygyrjak diýýär. Fe amma men utiye kitabehu biyeminihi. Emma ol adamy ki onuň name-i ämal sag elinden beriljek. Fe yekulu ha Haý geliň, haý geliň, Umukrau kitabiýe. Meň namamy okyň, o bir ýumurtgaja oglan dükan medresesinde karnamasyny bir bir bist alyp, bir zat alyp, şagirt äwel dowam sowum bolanda, nädip gygyryp-çygyryp gaýtýar. O tada şagirt äwel dowam sowum gürrüňde gözleýär, möhür urugly, falany, jenneti, jenneti, gygyrjak diýýär. Umukrau kitabiýe. Geliň, meniň namamy okyň. Inni zanantu anni mulaqin hisabiýe. Meniň ýagynym bardy bir hesaby bar. Bir kitaby bar, jennet-jähennem bir mamla bar. Men şol zendegide, şol güne ýaş, şol güni gaýgy edip men ýaşadym diýip aýtjak diýýär. Geliň meň namamy okyň diýip aýtjak diýýär. Fehuwe fi aýşetir radiýe. Bu bir razylyk zendegide boljak. Yzyndan ýaňy satlyk boljak, yzdan satlyk boljak musulman dogan. We emma men utiye kitabehu bi şimali. Emma ol adam ilk name-i sol elinden beripdir. Başga aýatda gelýär, Wa fe emma men utiye kitabehu wara'a zahri. Naga jähennemileň eli daňygyl diýýär. Namalaryny yzyndan berjek diýýär. Bir rowaýatda gelýär, Perişdeler-de şuň gap-gara ýüzünden, ýigrenjiliginden göresi gelmäni, namasyndan yzyndan men namaňy al diýip aýtjak diýýär. Feýekulu ýa leýteni lem ute kitabiýe. Aýdar, eý kaşki maňa nama berilmedik bolsada. Ýa leýteha kânetil kazyýe. Eý kaşki şu dünýede öldüm dindim, öwrüläp dirilmedik bolsamda. Ma agna anni maliýe. Malym menden hiç zat dep etmedi. Malym maňa peýda bermedi. Äsli hyýabandaky dükan, bilmeýän perşiýa, bilmeýän pejew, çar tabaga sahtyman, bir-iki däne aýal, oglan-uşak, ýer-ýurt. Ma agna anni maliýe. Malym maňa peýda bermedi. Halaka anni sultaniýe. Meniň baýlygym zadym, hemme zadym elimden gitdi diýip aýtýar. Şeýle bir efsus, gam bolupdy, iki dyzyny gujaklap musulman dogan. Adam şeýle oturjak. Ondan soňra öwrä gitjekler. Hesap-kitap başlanjak şo tada. Tereziň başyna guruljak, ýeke-ýeke pygamberimiz aýdypdyr, Eýni guzujyk ýalak, guzujyk ýalak çagyrylarsyňyz diýipdir, ýeke-ýekeden. Ýeke-ýeke, falanyň ogly falany, gelsin, hop, algyly adamlar-da gelsin. Gybat edipdir, töhmet edipdir, ýalanlapdyr, hakyny iýipdir. Hemmesi ýekan-ýekan geljek, ýekan-ýekan geljek, şeýle bir ýagdaý boljak musulman dogan. Ondan soňra jennet-jähennem mamla, sogaby agyrmy? Bismillah jennete garşy. Sogaby günäsi känmi? Nädekem jähenneme garşy. Kafirlerki dogruja jähenneme garşy. Ol fasygy-fajyrlar atlary musulman bolup, indi wede jähennem näçe ýer Hudaý saklasyn. Pygamberimiz aýdypdyr. Kuranda-da gelýär. Leha seb'atu abwab, ýedi däne gapysy bar. Hadysda gelýär, jähennem ýedi tabaga diýýär. Ýedi tabaga. Iňki etekisi kimiňki? Iňki etekisi La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýip yslama görä ýaşamadyk adamlaryňky. Bila nisbet bulara munafyk diýilýär. Dille ba, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Biz musulman ahy, musulman ahy. Emma Kurana görä dä, zendigiye görä dä. Şuň kun biz musulmançylyk musulman dogan, näme diýip öz musulmançylygyny dok bolaly bilýäňmi? Namaz okyp özümizden razy bolaly biz. Namaz jemaatda gelsek aňyr başy ýeten ýalak. Haja da gidip gelsek onam boldy jennet satylan ýalak. Näme şeýle bolaly? Emma sahabalar bizlere dämi çykýany. Sahabalar Hazreti Ömer razyýallahu anhu öljek bolup ýaty. Näçe ýerinden ol zalym san ýaňky hanjar bilen sanjypdyr, sanjypdyr. Garyn külen eşek adatlar deşik ýyrtyk-ýyrtyk bolaly. Öljek bolup ýatyka. Budy Hazreti Abdullaň bu kellesiniň üstünde, öz oglunyň kellesiniň aýagynyň üstünde. Şondan aňyrdan süýt getirildi diýe. Süýdi şo ýanan ýerinde bir homraga içdi diýe. Içeni şo garnyndan dökülmän durdy. Ölüm geligil diýdi. Ölüm geligil. Abdullah diýdi, men kellämi ýerde goý diýdi. Goýmajak bol, goý diýen diýdi. Kelläni ýerde goýdy. Şu halatda eý Omar, waý seniň halyňa. Eger Allah seni bagyşlamasa, waý seniň eneň halyna. Seň halyň näme bolar, näme bolar? Şu halatda ölüp gitýär musulman dogan. O näjire gaýgy etýär ki, bize gaýgy gelmeýär şu günki gün. Hazreti Omar radiyallahu anhu Allah razy boldy diýip Kuranda elam edipdir. Onda-da şola gorkýar musulman dogan. Bize näme gorky gelene? Bize gorky gelmeýän bir zat gerekli musulman dogan. Biz şu kelemeyi la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny düşünmän aýdygly. Sahabalar şu kefi düşünip aýdypdyrlar. We şo zamanyň kafyrlary aýtmapdyrlar, düşünip aýtmapdyrlar. Şuň yzynda bir gürrüň barlygyny aňlapdyrlar. Hä şu Lä ilähe illallah diýdigi Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly, fakat pygambere görä bolmaly diýip ygrar şi. Emma musulman bu günki muny düşünmänseň, Türkmen sähraň küllen şu ar näme bilýäňmi? Tamam am bolugly ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Dine görä boljaga täze at hem dakýar. Nädip ýaň muny? Ataň öldüm sen. Eneň öldüm. Muny nirden getirdiň? Muny nädip ýaň muny? He? Muny nirden getirdiň sen? Bu giň köýnek näme? Bu täze döredim bi. Isla, islama görä bolmak dursun. Islama görä boljak adama at dakýar şu günki musulman. Zuyyine lillezine keferul hayatud dunya. Allah aýtýar Kuranda, kafirlere şu zendigi dünýä awadan edildi. Dünýä kafirin şu dünýede maksady dünýä kafirinki. Ondan sonra kafirin başga bir ahlagy bar diýýär. Näme diýýär? Ve yesharuna minellezine amenu. Imanly adamlar masgara etýär diýýär. Kim masgara etýär diýýär? Kafirler masgara etýär diýýär. Bagyşlaň, şu günki musulman musulman masgara etýär. Innellezine ecremu gözle, şu musulmançylygy görüp, hijaby görüp, sünnete mutabyk ýaşamany görüp, sakgaly görüp, şuňa görä, Kuran, sünnete men ýaşajak diýip duran adamlara, Wa sen edibilmeýäň, etýäne berekella, Allah kuwwat bersin, öz hakyňda doga et, Allah saňa şo magamy bersin. Emma şu musulmançylyga at dakýana, Allah Kuranda musulman diýmäpdir musulman dogan. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yezhakun. Bişek mujrimi günahkarlar imanly adamlar görenlerine gülýärler diýýär. Ve iza marru bihim yetagamazun. Her wagt ýeke geçenlerine göz gysyp diýýär, barmak çommaldyr. Palany barýar, heý görýäňmi? Ve iza ra'awhum ve izanqalabu ila ahlihim inqalabu fekihin. Öwrülip öýüne barýar, jak-jaklap gülüp, nägadar gürrüň döretýär oň yzyndan. Ve iza ra'awhum qalu inne haula'i lezallun. Waý gümralar bolýar, gümra bolsa gapydan dinden çykypdyr. Bulaň bolup berşi gapy gapy aýlanyp ýörşüni. Muny nirden tapypdyrsyňyz sizi? Ýok, awal şu gapy gapy aýlanma bilen gelipdir o. Ýöne biz görmänsek, Biz başga bir ýerden gelen mukadyýetde. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jepa çekip din yslam düzdüler. Awal şu gapy gapy eleme bilen gelipdir ahym. Emma ýatdan çykypdyr musulman dogan. Cehennem ýedi tabaga diýe. Ahyrkysy, iň eteki tabaga kimiň hakynda? Munafyklaryň hakynda. La ilaha illallah, Muhammed Resulullah diýip, halka görä diýme bolmaly adam şi. Halka görä bolmaly diýen adam. Ile görä bolmaly diýen adam. Her kim halka görä boljak bolsa, hetmin musulman dogan, Halykyň göwnüne degme bolýar. Ile görä boljak bolsaň, hetmin din depeleme bolýar musulman dogan. Bu nähili musulmançylyk bu? Şu musulmançylyk, musulman doganym, Kuran şuny kabul etmeýär. La ilaha illallaha ters şu musulmançylyk musulman dogan. Pygamberimiz aýtdy, Men kale la ilaha illallah, halisan min kalbihi ew nefsihi dahalal jenne. Her kim şu kelimeyi la ilaha illallahny yhlas bilen aýtsa, Ýürekden aýtsa, jennete girjek. Biri sorapdyr, Kyle we ma ihlasuha? Ýa Resulallah, yhlas bilen aýtmaly diýdiň. Yhlasy näme bolýarmyň? Men näjire bileýin, ýa Resulallah diýipdir biri. Men şuny aýtmakda yhlasym bar. Näparyny bilmeli men? Onda en tahtuzahu an maharimillah, haramdan alyp galsyn diýipdir. Haramdan alyp galsyn. Haram eşidilýän zatdan alyp galsyn. Haram gözlenýän filmlerden alyp galsyn. Haram keplemek, gybat, töhmetden alyp galmaly şi. Haram eginbaşdan alyp galmaly şu keleme. O näme diýip? Şo sen aýdypdyryn-da, Lä ilähe illallah. Lä ýok, näme ýok? Hä, öýde çörek ýokmy? Jübüde pul ýokmy? Bekde bizin ýokmy? Näme ýok? Dükanda jins ýokmy? Ýok. Allah ilah ýok diýýär. Ilah, ilah kim onda? Illallah. Allahdan başga ilah ýok. Ilah diýenleri näme? Ilah diýenleri laýygy ybadat, laýygy itaat diýýär. Kuranda Allah şuny açyklap-açyklap aýtdyr. Eferaeýte, aýa sen gördüňmi diýýär Allah. Kimi? Men ittehada bir adam bar tutunypdyr diýýär. Näme tutunypdyr? Ilahehu hewah. Öz hahyşy nebsini ilah tutunypdyr diýýär. Öz haý höwesini ilah tutunypdyr diýýär. Ýöne la ilaha illallah bolsa Allah görä ýaşamaly. La ilaha illa hawa höwes bolsa kime görä ýaşaýar? Hawa höwesine görä ýaşaýan adam musulman doganym şu öz ilahyny ýüregini ilah tutugly. Onsoň şu taýdan şu kelemäni ýamaşjadan yhlas bilen aýtmaly musulman dogan. Ki la ilaha illallah Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat ýok. Indi iň ketegi tabaga jähennemiňki munafyklaňky diýe. Bila nisbet. Ondan soňra muňa diýerler hawiýe. Ondan göňde laza, bi ýehudileňki diýe. Mundan göňde hotama, bi mesihileňki, mundan göňde sakar, bi materialistleňki. Ondan göňde bäşlenjisi muňa sair diýerler, bi mejus. Ateşperestleňki, ondan göňde jähennem, bu kafir müşrikleňki diýýär. Ondan göňdäki jahim, bu günäkär musulmanlaňky diýýär. Alty tabaga bilkul çykmak ýok diýipdir. Alty tabaga bilkul çykmak ýok. Fakat şu ýekeje tabaga şo çykjak diýýär. Galanlarynyň depesinden gulplanjak, gapylarda baglanjak, ebedil ebed Allah islese meni ýatdan çykarjak diýipdir Allah Taala. Pygamberimiz aýdypdyr, Jähennemiň ody 70 barabar şu dünýäň odundan beterräk diýipdir. Ýa Resulallah diýdiler diýýär, şu dünýäň odunyň özi boljak. Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem 69 barabar şu dünýäň odundan beter. Bir rowaýatda gelýär, eger jähennemiň adamlary şu dünýäň oduna girse, ýatyk galar külden. Ýatyk galar. Otun ben Gazwan radiyallahu anhu. Şüjre ody gyzgyn ha. Çüňňürligi nagadyryny çüňňürligi. Öňçe olakanlygyny aýdaýyn. Olakanlygy şeýle daş töwereginde diwar bar diýipdir pygamberimiz. Diwarlarynyň ini 40 ýyllyk ýol diýe. Deh santi dä ha. Bis sant dä, çel sant dä, o butun bilmeýän bilmeýän bir zat, ýa bilmeýän häşir-işdir o bir zat ýok, o jöwri ýok. Diwarynyň ini 40 ýyllyk ýol Allah bilýär nämeligini. Şöjre bir ulukan zat Allah bejeripdir. Çuňňurlygy nagadar diýýär, çuňňurlygy Utbe bin Gazwan aýtýar razyýallahu anhu, Wa kad zukira lana, bize şu gep aýdyldy diýýär, Ennel hajara ýulka min şefeti jehennem. Bir daş diýýär jehennemiň kenaryndan içine oklanýar diýýär. Feýehwi fiha seb'ine am. 70 ýyl etek barýar. 70 daýyga däl o. 70 sagat däl, 70 gün däl. 70 ýyl şu etek barýar, barýar, barýar. La yudriku laha qa'ran, şoň etegine baranak diýip. Efeajibtum, geň galýaňyzmy diýip diýýär. Wallahi letumlan, Allah bilen kasam şol doldurylar diýip diýýär. Ynsanlardan, jynlardan, Allanyň erada eden zadyndan şol jähennem doldurylar diýip diýýär. Şu gadar bir lawurdap duran ot, otam şony kyýamat güni aňyrdan getirjekde-de, indi etegi eteginde, iňki eteginde näme bar diýýär, iňki eteginde. Iňki eteginde Zakkum diýip bir bag bar diýýär. Inne şejerete-zakkum. Zakkum diýen bir bag. Şoň eteginde perlin, ýerlin, ýerlinden zakkum diýen bir bag görjek. Tahruju fi aslil jahim. Ho, oduň iňki eteginde diýýär Allah Taala görjek diýýär. Tal'uha ke'ennehu ru'usuş şeýatin. Miweleri eýni şeýtanyň kelleleri ýalak bir nejis, nejis miweler boljak diýýär. Ol kimiň kim üçin boljak? Taamul asim, günäkärleň taamy diýýär şony. Ha? Ýagli fil butun, kegalil hamim. Iýmäne zat ýok, näme iýmeli? Şony iýmeli. Iýende garnyna joşuljak, joşuljak. Gaýnajak, garnyna gaýnajak, gaýnajak. Kegalil hamim, eýni gyzgyn suwuň gaýnaşy ýalak. Şol gaýnajak, gaýnajak diýýär. Şeýle bir lawurdap duran ot Hudaý saklasyn. Kyýamat güni jähennem getirjek edýär aňyrdan. Aňyrdan lawurdap gelýär, lawurdap gelýär. Tekadu temeýýezu minel gaýz. Gaharyndan ýaryljak bolýar diýýär, ýaryljak bolýar diýýär ýaňky. Otam aňyrdan getirilýär. Şoň odunyň üstünden çyk, odunyň güýjünden üç däne olakan tüsse diýýär. Bir olakan tüsse çykýar, gaşlaryna külen ot diýýär, üç şaha tüssesi üç şaha bolup gaýtýar diýýär. Intaliku ila zillin zi salasi şuab. Jähennemiler güruh-güruh ýola salýarlar. Gidiň şeýläk garşy. Baryň jähenneme garşy. Üç däne olakan ot, ot jähennemiň içinde. Tüssesi gelýär, tüssesi üç şaha bolýar. La zaliliu we la yugni minel leheb. Ol oduň kelewesinde hiç bir kelewelik ýok. Ýöne bir ýukajyk kelewe. We la yugni minel leheb. Onuň onuň kelewesi adamy sowitmeýär diýýär. Inneha termi Bişererin kel kasr, göýäňi oduň uçugyny uçjak diýýär adam. Bişerer, şerary ateşleri kel kasr, eýni uly-kun kasrly ýalak boljak. Ke'ennehu jimaletun sufr, jähennemiň şol ýaňy odunyň uçgunlary gyzyl düýe ýalak, gara düýe ýalak, şüpürm bir ot boljak. Jähennem Allah Teala owal ýakypdyr diýýär-de, müňýylläp ýakypdyr, bir agarypdyr diýýär ody. Müňýylläp ýakypdyr, soňra meni gyzarypdyr diýýär. Ýene müňýylläp Alla ýakanda, gap-gara, şu wagt jähennemiň ody Hudaý tagala gap-gara, gap-gara diýýär. Onsoň indi jenneti, jähennemi saýlandymy, şol jähennemi aňyrdan alyp gelýärler. Alyp gelýärler, her kim şuň şakyrdyklap bolup görşüni, bolup gelşini, we tara kulla ummetin jasiýe, tamam şuň bolup gelşini, hemme adamlar dyza çökjek musulman dogan. Allahu ekber, bolup gelýär, bolup gelşiň özü. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha, her kim öz namasyna garşy çagyryljak. El-ýewm tujzewne ma kuntum ta'malun. Allah aýtjak, men bu gün size zulum edemak. Siziň şu etýän işiň gybalynda Allah men size padaş berjek diýer. Ondan soňra güruh-güruh jähenneme garşy iberjek diýer. Wesiqallezine keferu ila jehenneme zumara. Kafirleri güruh-güruh jähenneme garşy ýola saljaklar diýer. Hatda idâ câûhâ, gitjek bolanaklar itdirip, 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 ýola salýarlar. Suwsuz bolup barýar jähenneme garşy barýarlar. Hatda idâ câûhâ, jähennemiň gapysyna gelýärler. Jähennemiň gapysy açylýar. Aňyrda perişdeler bar. Jähennemiň sakçylary. Olara ot ýawymaýar. Se'elehum hazenatuhâ, jähennemiň sakçylary sorajak diýýär. Elem ýe'tikum nedir? E size aýdan diýen bolmadymy? Siz näçe jähennemi bolduňyz? Kuran meger gelmedimi? Pygamberler gelmedilermi? Ulamalar gelmedilermi? Aýdylmadymy? Heý, akylyňyzy işletmediňizmi? Heý, närekem diriltdi Allah Taala. Diriltmegi pikir etmediňizmi? Kalu bela, heý, aýtma, aýtma. Kad jaana nedir. Fekazzebna. Bak biz ýalan diýip aýtdyk. Gidip gelen mamy, görüp gelen mamy biz inkar etdik ahym. Aýtma sen şuny. We kulna ma nezzelallahu min şeý, din, şerigat diýip, ahun mollaň düzen zady bi. Pygamber, pygamber diýip, bira bir gelip gidipdir, özem pygamber diýipdir. Nadyr muň yzyna çykyp gezip ýör, bu ne bileňem biz gürrüň diýdik diýýär. Wellezine keferu lehum naru jehennem, kafirler üçin Allah jehennemiň ody bar. La yuqza aleyhim feyemutu, indi girip lowurdap ýanyp durlar-da, la yuqza aleyhim feyemutu, hiç wagt feýseleýe merk bolmaýar diýip. Ölüm ertir kyýamat güni Allah Teala getirjek, bir goýun şekilinde getirjek diýýär. Goýun ýaňkyny öldürjekler diýýär. Tenha pygambar eke şu pygambarlaryň sanynyň içinde birje pygambar onuň Allah ýolunda damagy kesilipdir. Ýahýa aleýhissalatu wesselam. Şo Ýahýa aleýhissalam getirjekler. Eline-de bir pyçak berjekler. Öldür şu goýuny. Bu näme? Ölüm. Ölüm öldürjekler diýýär. Ölüm öldi tamam. Indi ölüm ýok diýýär. La yuqda aleyhim feyemutu we la yuhaffafu anhum min azabiha. Azabyndan hiç wagt azaljak. Kezalike nezzi kulle kafur. Şu bormy heý napys, nasepas, naşükür adamy Allah biz cehenneme oklap ýakajak diýipdir. We hum yastarihuna fiha. Gyýyk çyýyk cehennemiň içi. Zenan, erkek tamam lowurdap ýanyp durlar. Gygyryşýarlar, doga etýärler, ýanyp dur, Rabbena ahrijna minha na'mel saliha. Ýa Allah çykar bizi jähennemden, çykar şu jähennemden näme diýip, gawy iş edeýli ýa Allah, namaza biz baraýly, namaz jemaatda biz kabul, zekata ýa Allah biz kabul. Allah jogap berýär, Awelem nuammirkum, meger biz size ömür bermedikmi diýýär. Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu gadar ömür sizden jobran etjek bolsaňyz jobran edibilýärdiňiz. Wa kad ja'akumun nezir, aýdan diýen-de wallahym size. Fezuku fema lizzalimine min nesir. Baryň jähennem bilen boluň. Size hiç kömekçi ýok. Lawurdap ýanyp durjaklar Hudaý saklasyn şu taýda. Ajygjaklar, suwsajaklar. Suwsajaklar, suwsajaklar. Näme? Gyzgyn suw beriljek diýýär. Ajyganlaryna näme bermeli? Zakkumdan iýmeli. Ol, ol la yusminu we la yugni min ju. Ne iýeňde garnyň doýýar diýýär. Ne iýende adam semrejek diýýär Hudaý saklasyn. Şo porum şo taýda boljak Allah saklasyn şu jähennemden. Pygamberimiz bir gün aýtdy diýýär. Ýadaňyzda dämi heniz? He? Ýadaňyzda dämi? Ha. Pygamberimiz bir gün aýtdy diýýär-de. Sahabelerden ertirden turanda soraýarmyşdyk. Diş gören adam barmy? Ertir namazdan sonra. Diş gören adam bar diýse, ona Pygamber sallam ýorardy diýe dişini. O bir gün sorady diýe, diş gören adam barmy? Sahabeler diýe, ýa Resulallah, bizden diş gören adam ýok diýdiler diýe. Onda öten akşam men bir diş gördüm diýdi diýe. Iki adam meni alyp gitdi diýe. Bir mukaddes ýerik meni eltdiler diýe. Otam şo tada bir adam gördüm ýaty diýe. Oň gapdalynda bir adam ulakan daş. Şu daşdan şu kelle bär ýapýar diýe. Kelle awranýar küle. Daş beýle uçup gitýär diýe. Ol adam gitýär daş almana diýe. O öwrülip gelýänçä kelle ýamaşan öňki ýaly kelle bolýar. Ýamaşadan ýene güýji bilen ýapýar diýe. Ýamaşan daş beýläk gitýär diýe. Zol tekrar bolup dur diýe. Men ýanymda iki neferden soradym, meni iki nefer alyp barýar diýe. Bu näme diýdim diýe. Ony öwräk git diýdiler diýe. Öwräk git diýdiler diýe. Öwräk gitdim diýe otam. Öwräk bardyk diýe. Otam otada bir adam gördüm diýe. Oty. O bir dik du. Elinde bir däne şahy ahanisi bar. Şundan talapdyr diýe. Kişi gygyryp du. Tury bilen agol. Lap şuň eline esir. Gap irýä gulagyny çim. Şu şeýle çygyrýar, şeýle çygyrýar. Elinden halasy ýok. Beýlesine geçýär diýýär, mundan salýar çeňňäni. Muny irýär ştäkgeçen lap gygyryp ýatyr aşagynda. Muny irdimi, bu gapdalyny, bu gapdalyny töketýänçä, bu gapdal pitýär diýýär. Ýamaşan bu taba geçýär. Muny irýär diýýär. Soradym diýýär Pygamber sallam, bu kim diýdim diýýär. Onda öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk bardyk diýýär atam. Öwräkde bir nähr bar diýýär, nähr. Nähr gan akyp barýar diýýär, gan akyp barýar diýýär. Orta arasynda bir adam ýüzüp beýle-şeýläk baryp çykjak bolýar. Bärde bir adam dur, şu arnaň kenarynda tamam daş dur diýýär. Ýaňky adam bäri kenara geljek, daşa dakynyp ýapýar diýýär ýaňky agzynyň üstüne. Hoý ýamaşan orta düşýär diýýär. Ýamaşan geljek bolýar, ýene daşyny ýapýar diýýär agzynyň üstüne. Bu kim diýdim diýýär. Öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk bardyk diýýär, bir gara bardyk diýýär. Garyň içinde düýbünde diýip bir däne ullakan tamdyr bar, depesi dar, Etegi giň, içinde heleý erkek çuw ýalaňaç loh dorýan, etegde ot lawurdap duran, ot göge çykýar diýýär. Bir porsy ys gelýär diýýär şoň içinden. Göge çykýar, heleý erkek gyýyk-çyýyk içinden. Haý çykdym, çykdym ýabyşjak, ýamaşan ot etek gaçýar diýýär. Ýene gygyryşyp, ýene göge gelýär, çykdym, çykdym ýabyşjak bolýarlar, ýene etek gitýärler. Pygamberden soradym diýýär, Bula kim? Öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk gitdim diýýär otam. Bir baga bardyk diýýär, beter owadan bag. Içinde Içinde bir ýaşuly adam bar. Ýanynda ownjak-döwünjek gül ýaljak oglanlar bar diýýär. Gapdalynda biri bar, ot ýakyp dur, ody güýjürgenýär diýýär. Ody güýjürgenýär diýýär, güýçlendirýär diýýär. Oňam göňräk çykdym ýaňky bagdan. Bir öýe bardym diýýär, bir ullakan öý. Eleý, erkek, zenan, oglan, uşak, garry-turry, hemmesi içinde bar diýýär. Ondan çykdyk diýýär, göňräk bardyk diýýär. Şo bagyň üstünde. Ondan-da beter owadan öý barmyşdyk diýýär. Oňam göňe bardyk diýýär, olar beter owadan. Etek düşdüm diýýär. Bir aýtsana, bu gören zatlarym näme diýdim diýýär. Onda ýa Resulallah diýdiler diýýär. Ol awalky göreniň bar-a daş. Kellesini urýar, awratýar. Ýamaşan daş beýläk uçýar. Ýamaşan gidip gelençe kellesi dogalanýar. Bi aleme bi emelsi diýip diýýär. Ahun molla ulakanlyk bir derejede, ulakan bir dereje. Emma almaň amal etmeseň musulmandygyň biziň-de başymyzda şu zada gürrüň bar. Her musulmanyň başynda gürrüň bar, eger yslama görä bolmasaň. Hop ýa Resulullah, o ohan Pygamberimiz sorýar, o kim bolsam otada, ki otuz sany şeýle irip bäri dozak zatlaryny irip, o gapdaldan soň bu gapdal irip, ondan soň bu tarap bitip, o gapdal irip. Bu kim? O ýalançy adam diýdi diýýär. Alla mamla Alla görýär. Entejik aldasaň, 500 müň tümen, 100 müň tümen, 50 müň tümen, Alla görýär, Alla görýär. Ertir kyýamat gün şu adam malyň haram etjek, ertir kyýamat gün halyň näme boljak bolýar musulman dogan. Musulmanyň hakynda ha. Şeýtan bu gün musulman allagly, ýo, musulman ahym biz. Gürrüň şu taýda ýaty. Musulmanyň hakynda şi. Ondan soň öwräk gitdik diýýär. Ol ýaňky akar suw akar, gan akyp barýar. O kim? Ýa, onda ýa Resulallah diýdiler diýýär. Ol Reba derse diýen adam hakynda diýdi diýýär. Adyn bu wagt owadanlanýar-da, falan derse, falan falan. Soraň ulamalardan, muamalasy şerigata görä, henefi mezhebe görä bolsun. He, henefi mezhebe görä muamala edeýli. Allah malyňa, malyň, janyňa bereket berer. Emma Allah aýdypdyr Kuran, Ýemhakallahu riba, sen derse dalyp nirä gitjek, näme görjek günüň bar diýýär Allah. Ýemhakallahu riba, Allah ribany nisine nabud eder diýýär. We ýurbis sadakat, Allah men dogrulyga bereket berjek diýipdir. Ondan soňra, o ýaňky kim, ýaňky ulakan tamdyr, depesi dar, etegi giň, bular kim? Olar zynakar adamlar diýipdir. Zynakar, onuň-munuň namysynyň ýüzüne gezip, zyna etýän adamlar. Ertir kyýamat güni şeýle boljak. O ýaşuly kim ýarysy onda? Onda ýaşuly Hezreti Ybraýym aleyhisselam, ýanyndakylar-da ýumruk ýaljak, gül ýaljak oglanlar imanly adamlaň tamam şu sagyr oglanlar diýdi. Ondan goňda awalky bag umumy jennet. Ondan goňdaky bag öýlük, ol şuhadalaňky diýdi, awalkysy umumy musulmanlaňky, ikilenjisi diýdi, ikilenji öý, ol tamam şuhadalaňky diýdi. Soram birden ak bulut gördüm diýdi. Ak bulut, şo buludy görýäň hawa. Onda şoň üçin seň öýüň bar diýdi diýýär. Onda bir ejaza beriň men gireýin, onda ýok seň heniz haýatyňdan bagy, haýatyň dolsa girersiň diýdi diýýär. Pygamberimiziň diýşi musulman dogan wahyý Alla tarapdan kökezilýär oňa. Şo taýdan gaýgy etmeli. Emma jennet näjire bolarsam? Jenneti Alla şu gadar owadan beripdir. Jennet diýdigi baglyk diýip aýtdygy. Jennet ýöne kimiň jaýy? Innel muttaqine fi jennati we uyun. Allahdan gorkýanlaň jaýy diýýär jennet. Aýaldan gorkýanlaň jaýy-da, aýalyň göwnüni görjek bolup, Halykyň göwnüne degseň. Iliň göwnüni görjek bolup, dine degseň, jennet ýok, musulman doganym. Halkyň göwnüni görjek bolup, Halyka degseň, jennet ýok, musulman doganym. Şo taýdan gaýgy edeýli. Innel muttakine fi jennatin we uyun. Bişek Allahdan gorkýanlar ertir kyýamat gün baglyklarda boljak diýipdir. Jennet diýýär şu ýedi tabagyň üstünde diýýär musulman dogan. Jähennem diýerler, munda aýdan, jähennem nirde diýýär. Jähennem ekser rowaýatlar, ulamalar, muhakkyklar aýdypdyr, şu ýedi gat ýeriň aşagynda diýýär jähennem Hudaý saklasyn. Şu lawurdap duran ot şu ýedi gat ýeriň aşagynda. Behişt ýedi tabagyň üstünde Allah ýüz tabaga jennet goýupdyr diýýär. Jennet diýdigi baglyk diýdigi. Jennetiň hemme baglary, baglary, mesahaty näjire mesahaty, ki arzus semawati wal ard, Jennetiň ini asmanlar bilen ýeriň arasy. Ýagny ýedi gat asmany ýabyşyrsaň, ýedi gat ýerde bir-birini ýabyşyrsaň, jennetiň ini şu gadar ulakan diýipdir Allah Tagala. Jennetiň tamam baglarynyň teneleri gyzyldan diýýär. Şaha berkleri kümüşden diýýär. Her bagda bir miwe boljak diýýär, her bagda porum-porum miwe boljak diýýär. Porum-porum miwe boljak şu tada. Ol baglar şeýle bir bag, ýagny biz Äleňderä gitdik, ulakan baglar bar, çyrmaşyp bolanak. Miwe-de ýok, zat-da ýok. Ýok, jennetiň baglary Alla ulakan-ulakan ýaradypdyr. Emma we jenel jenneteýni dan, jennetiň miweleri ýakynjak boljak. Baglar Alla şu form ýaradypdyr diýýär. Eger sen dik dursaň, baglar göňräk galýar diýýär. Eger sen otursaň, etegräk gaýtýar. Eger sen gyşarsaň, ondan etegräk gaýtýar. We jenel jenneteýni dan, kutufuha tezlile. Miweler zatlar seň aýdanyňa görä etek gaýtýar diýýär. Baglaryny Alla şu forma ýaradypdyr şu taýynyň. O tamam baglaryň aşagynda bag-bakja ser-sebzi, ak gül, gyzyl gül, sary gül. Bir gün Pygamberimiz aýtdy diýýär, Hala hal muşammirun lil jenne? Eý şu jennete ele getirmezden üçin bir hewas etýän, eli ýag sermejek barmy diýdi diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne. Biz eli ýagymyzy sermäge taýýar ýa Resulallah. Pygamberimiz aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara laha. Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýdi. Hiýe we Rabbil Käbe. Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýerler, nurun ýetele'le, hemme ýer nurany, nurany diýer. We reýhanetun tehtez, hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül, porum-porum güller, we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar, we kasrun meşid, ulakan-ulakan jaýlar, we zewjetun hasenâ'u jemile, owadan-owadan zenanlary Allatagala şurada ýaratdyr diýer. Jennetde dört däne akar bar diýer. Dört forma akar bar diýýär-de. Meselul jennetilleti wu'idel muttakun. Ol bir jennetiň mesaly ki, Allahdan gorkýanlara wada beripdir. Fiha enharun min ma'in gaýri asin. Akar suw bar ýa aby safy zolaldan hiç wagtda ol suw üýtgüp porsymaýar. Wa enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'mu. Akar akyp barýar Allah jennetde süýtden diýýär süýt. Bu taýda bir küýlen bir küýlen tapyp bolanok bu. Süýt akyp barýar diýýär. Lezzetin lişşaribin we enharun min aselin musaffa akar akyp barýar baldan diýýär. We enharun min hamrin arak, şerap akyp barýar diýýär. Arak, şerap. Bu dünýäň kele porsyp aňkyp baranak o. Içeniň ýanynda oturyp bolanak. Lezzetin lişşaribin beter süýji içýärler adamlar diýýär. Beter leziz, beter bir tagamly zat. Akarlar jennetiň baglarynyň aşagyndan beýle şeýle akyp barýar diýýär. Jennetde şol akarlardan üç porum içiljek musulman dogan. Üç porum içiljek. Bir bolýar jennetçileriň özi içjek, bir bolýar hoddamlary içirer, içdirjek, bir boljak Allanyň özi içdirjek diýýär. Ýeşrebune min ka'sin kana mizajuha kafura aýnan fiha tusamma selsebile. Jennetde bir boljak, jennetçileriň özleri şol jennetiň akarlaryndan pyýaly şeraplar alyp özleri içjek diýýär. O bir ýerde boljak diýýär, we ýusqawne fiha Ka'sen kâne mizacuha zenjebile, içdiriljek gül ýaljak gül ýaljak oglanlar hadym boljaklar, getirip içdirjekler diýýär. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak gül ýaljak sakgal murt çykmadyk oglanlar boljak diýýär şo tada. Olam olar getirip şo jennetiň liwanlaryndan saňa diýip içdirjekler diýýär. Bir wagtlarda boljak, Allanyň özi içdirjek. We sakahum rabbuhum şaraban tahura, Alla özi içdirjek şaraban tahura, Pak könendi dil küllen ýürek küllen gaýgy gam hemme zatdan boşap gitjek diýýär musulman dogan. Oşa jennetde adamlar awadan awadan we mesakinu taýýibe ulakan ulakan awadan pakize jaýlar boljak. Her adama her adama her ynsana bagyşla paýyn terin dereje jenneti paýyn terin dereje jenneti nädeýla olaryň edafatynda näme berjek Allah bilýär şu dünýäň on marabary jennet berjek diýdi. Kümmediň on barabar dä ha. Gülüstanyň on barabar dä. Iran ne şu dünýäň on barabar Allah jennet berjek. Jennetiň defene çykyp gözärsiň. Ýap ýaşyl hemme ýeri mudahammatan zawata afnan. Şahy berkler pişler piş. Beter owadan şygadar sersebiz diýe jennetiň bagy. Bärden gözände gara görünýär diýe daşdan gözände. O gara dä diýe baranda görseň ýap ýaşyllygyndan gara görünýär diýe. Oşo jennetde Allah Taala Adam ataň boýy medenine boý berjek. O näçe? 30 metr, 30 metr medenine. O lokam memme bolar-a bilýäňmi? O lokam memme ýalak, heýkel, bazu, gerden, gudrat. Ol başga bir gudrat boljak musulman dogan. Hury gyzlar-da şu 30, 33 ýaşynda boljak. Pygamberimiz aýtdy diýe, her adama 100 adamyň güýji berjek diýdi. Ýogsa pygamber muny aýtdy diýe hawa. Her adama 72 däne zenana berjek. Ýa Resul, 72 däne zenana, bu taýda ikisini saklap bolman geçýär. Onda pygamber sallam aýtdy diýýär, her adama 100 adamyň güýji berjek diýdi. 100 adamyň güýji 72 däne zenana. 70-si hur gyzlardan boljak, ikisi şu dünýäň imanly zenanalaryndan boljak diýýär. Hur gyzlar, hur gyzlar awadanmy ýa imanly zenanalar awadan boljakmy? Ummu Seleme razyýallahu anha sorapdyr, Ýa Resulallah, nisa'ud dunýa afdal amil hurul aýn? Nisa'i dunýa, şu dünýede imanly gidipdir-dä zenanalar. Zähmet çekipdirler, hijap, yslama görä, Kurana görä, dine görä men ýaşajak diýip, hiç kim derňemäni. Sen musulman dogan, şuny bileýli, Rahmana bende boljak bolsaň, hetmin şeýtanyň bendesi bir zat diýer musulman dogan. Bu boljak zat däl-ä. Sen Hudaýy razy etjek bolsaň, hetmin saňa halk bir zat diýer. Sen dine görä boljak bolsaň, hetmin il, kowum-hyş saňa bir zat diýer. Diýse diýsin. Maňa saňa halkyň berjegi bir aýal. Bu oturanlaryň köpüsi alyp diýinipdir. Almadyklar inşallah alar. Halkyň maňa saňa başa etjegi işi ýok musulman dogan. Bir Allaha görä bolmaly. Bir Allaha görä. Ýaňky Ummu Seleme sen soraýar. Ýa Resulallah, haýsy owadan? Howur gyzlar owadanmy? Ýa imanly zenanalar owadanmy? Onda diýip diýýär, Nisa'ud dunýa afdalu minel huril aýn, kefadli zaharati alel bitana. Içlik bilen daşlygyň parhy diýip diýýär. Imanly zenanalar daşlyk ýalak, Howur gyzlar içlik ýalak şejere owadan boljak. We bima zalike ýa Resulallah? Nädip beýle bolýar diýdi. Ýöne bi salatihinne namaz okypdyr iman zenanlar. Howur gyzlar namaz okaýanaklar. We syýamihinne araza tutupdyrlar. Olar araza tutana we ibadetinillahi taala Allahyň aýdanyna görä ýaşanlar diýip diýýär. Elbesallahu wujuhahun nur. Ýüzlerine Allah Teala nur geýdirjek. We essadehunnel harir. Emmallaryna harir, ýüpek geýdirjek. Huzru siýab, ýaşyl boljak. Huliýus sufur, Ýaňky. Ýaňky äleňgüler zatlary sam-sary boljak. Emşatehunne zeheb, ýaňky daraklar-da gyzyldan boljak. Şu forum Allah şular owadan ýaratjak diýýär. Paýyn terende jenneti on barabar şu dünýeden 72 däne zenana 80 müň däne hadym berjek diýýär. 80 müň däne hadym berjek diýýär. Howry gyzlar jennetiň zenanalarynyň dört ýeri gara diýýär, dört ýeri ak diýýär, dört ýeri güşejik, dört ýeri ulakan diýýär. Gara, gara saç gap-gara ýelpilläp duran bir gapdal ýykylyp duran bir şeş-şeýle bir owadan saç. Gaşy garaja, kirpigi-de gara, gözüniň garasy-da beter gara diýýär. Jennetde ne erkek adamyň imanyna gyl boljak diýipdir pygamberimiz, ne zenanalaryň imanyna gyl boljak. Sap-sada boljak diýýär. Jennetiň zenanalary, ýa hur gyzlaryň gürrüňde, külli beden ak, Gözüniň agy beter ak, maňlaýy ak, iki gursagynyň arasy baş ýerden ak diýýär. Dört ýeri gişejik boljak. Gişejikligi naks diýýär, zenanaň owadanlygy, agzy çemilje boljak diýýär. Burun mynasyp, gulak mynasyp, o gerek ýerinde Alla mynasyp ýaradypdyr diýýär. Dört ýeri olakan boljak diýýär. Iki göwsüň arasy olakan boljak, ýanbaş olakan boljak, iki maňlaýyň arasy olakan boljak, gözde olakan boljak. Şu forum Alla şuny owadan ýaradypdyr. Allah Kurany Allah Kurany wesp etýär. O näme diýýär? Kasiratut tarf gözüni tikip dur diýýär. Bu dünýede iki daga şeýdip görseň näme adam iýjek ýaly ýatyp dur. Adam iýjek ýaly nätdi dur. Emma o tada jürede gözüni tik kasiratut tarf gözüni tikip dur diýýär. Lem yetmithunna insun qablahum wala jan hiç bir jyn, hiç bir insan şulara hen ýakynlamapdyr. Gyz diýip aýtýarlar. Inna enşe'nahunna inşa. Allah biz jennetiň zenanlaryny beter owadan ýaratdyk diýýär. Fejealnahunne ebkara, Allah biz şuny gyz etdik, bikr etdik, gyzlyk hemişe jaýynda diýýär. Uruban, beter muhabbetli, beter muhabbetli, etraba, hem sennu sal diýipdir, hem sennu sal. Kewaib, göwüsleri nar ýalak diýýär. Nar ýalak diýen näme bilýäňmi? Korset gerekkä diýip aýtdygy. Utanma da gurban bolýan, şuny eşitmäge utanýar bu günki musulman. Allah ynsany bilýär nämeden hoş gelýänini. Erkek adam bir zady gawarýar, Allah hem bilýär ynsan nämäni gawarýar. Kewaib diýipdir, enar pessan, etraba hemsen nisal, keennehunel ýakutu wal merjan. Eýni ýakut, merjan ýalak diýýär. Paýyn terin dereje jenneti pygamberimiz aýdypdyr. Şoň adyny aýdypdyr, taýfanyň adyny aýdypdyr diýýär. Paýyn terin dereje jenneti, ol jähenneme düşüpdir, ýanyp, ýanyp, ýanyp ahyr çykypdyr ha bir gün. Oam şondan jennetiň gapysyndan girmäne gelýär diýýär ýaňky. Aby haýat da otada girýärler, çykýarlar şondan beden küllen sap bolýar, owadan bolýar. Gelýär jennetiň gapysyndan girjek bolýar, aňyrdan bir hadym gelipdir muň. Gül ýaljak oglanlaryň biri. Oam ýakyn görüp diýýär, täzim etjek boldy diýýär. Oňa hadym soraýar diýýär, Nätýäň-aý sen? Oňa sen perişde däl diýip aýtýar. Ýok, men perişde däl, men seň hadymlaň biri diýip aýtýar. Şeýlemi, hawa. Ýör giderseň gözeş dur diýip aýtýar diýýär. Öwräk gitýärler diýýär otam. Öwräk gitýärler diýýär, birden-de bir ýagtylyk bolýar diýýär. Ýaňky jenneti, ahyryn dereje jenneti hop-sop bolup gelýän adam-da, tapba ýere ýapyşdy diýýär şeýle. O hem yzyny gözlet diýýär, sežde edip ýaty, näme boldy diýip diýýär. O şu nur, Allaň nury dälmi diýip diýýär. Ýok, baba, bular seň öýüň otaklarynyň, aşaklarynyň biri diýip diýýär. Ýör öe gideýli diýýär ýaňky. Öe gitdiler diýýär. Öe bardylar diýýär, 80 müň däne hoddam gül ýaljak oglanlar şeýle sep çekip dur. Ama ane li seyyidina an nazurehu. Eý, ol wagt gelmediň biz başlygymyzy göreli. Heý, geljek diýip gelmediň-de, gözleşdirdiň goýadyň-da, gelmediň-de. Aý, men hop-sop boldum, şu gelenime Hudaýa şükür diýip aýtýar. Siz habaryňyz ýok, perişdeler, heý, wur, ha, wur, depäň üstünden gyzgyn suw guýup, hop-sop etdiler meni diýip aýtýar. Men şu gelenime Hudaýa şükür diýip aýtýar diýýär. Olam şondan sylag-hormat bilen öe alyp gitýär diýýär. Barýar, oňam bir ýerde oturýar bi. Ýaňky 80 müň däne hadym, her bir elinde Iýmeli bir elinde içgi bar diýýär. Jennetiň akarlaryndan dolduryp getiripdirler, jennetiň iýmitlerinden getiripdirler. Oňam muny içýär diýýär, muny iýýär diýýär. Doýmak ýok otada. Bu dünýede gazadan öňçä käriräk içseň iýip bolanak, käriräk iýseň-de dogry suw içip bolanak. Muny içýär diýýär, ony iýýär diýýär. Ondan soň o gelýär. Muny içýär, ony iýýär. Her gaýsy jüdägäne tagam jüdä, jüdägäne lezzet. Pygamber aýdypdyr-da, Jennetde peşew ýok diýipdir, dehret ýok, kakylyk ýok, Mysrap beýle ýok. Muny pygamber aýdan ýok, men aýdýan. Pi mysrap ýok. O taýda bimarstan ýok. O taýda burnundan maňka gelmeýär diýdi pygamberimiz. Sap-sada hemişe iýeniň emmanyňdan der bolup çykjak, moşkuň ysy bolup çykjak diýýär. Hezm boljak. Gägirýäň, gägiriňden moşkuň ysy çykjak. Ynsan küllenýär, gazat hezm boljak diýýär. Ýaňkyny 80 müňden iýjek, tökejek, muny iýjek, ony iýjek, muny iýjek. Hemmesini iýip tökejek diýýär, içip. Hem iýjek, hem içjek. Doýanak diýýär. Doýmak ýok-da belli. Onam şondan aňyrdan bir däne perde göterilýär diýýär göňe. Oňam ýaňky hur ýaňky hadymlaň hemmesi bir sözde gaýyp bolýar diýýär. Bir däne perde göterildi, bir tagt. Gyzyldan, kümüşden bir hur gyz lap şeýle gapdalyň gyşaryp ýatyr. Allahu ekber, bu kim indi? Bir Audisy, Audi, Mercedes Benz bolar-a, nirden gözlejegiňi bileňok. Şony şeýle gözläp, 40 ýyllap aňňap durýar diýýäňki. Şugadar Allah owadan ýaradypdyr diýýär şuny. Oma şugadar owadan ýüzünden özüň görünýär diýýär. Ýüzünden özüň görünýär diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr, 70 däne egmaş geýdirjekdi jennetiň egmaşlaryndan. Daşyndan bedeni görünýär, baldyry görünýär, baldyrynyň-da süňki görünýär, süňküniň-de içi görünýär diýipdir pygamberimiz. Allah bilýär onda näme lezzet barlygyny musulman dogan. 40 ýyl şeýle aňňalyp durjak diýýär. Om ahyr hury gyzyň özi özi aýtjak diýýär. Emma leke fina min regmetin ýa habiber rahman. Eý Hudaýyň dosty, höwesiň ýokmy? Öwez geljekkäm diýip aýtýar diýýär. O sen kim diýip aýtýar diýýär oňa. O meniň aýalyň da. Sen meň aýalym hawa. Om öwe barýar diýýär. O hem bagal keşi başlaýar diýýär. 70 ýyl fakat bagal keşi diýipdir. Yzy näme bolar? Allah mübarek etsin nesip eden adama. Musulman doganym şol jennete Allah şüjre öwüpdir. Bir gara adam geldi diýýär. Gap gara adam, gap gara adam. Ýa Resulallah diýdi diýýär. Men şu beçjekliğim bilen jennete girermi diýdi diýýär. Sen näme diýýäň sen diýdi diýýär. Allah seň ýüzüňe şüjre bir owadanlyk berer diýdi diýýär. Seniň owadanlygyň müň ýyldan nury görner seň diýdi diýýär. Sen şu bormy bolar, şu bormy bolar. Täze Sure-i Dehr inipdir, Sure-i Dehr. Sure-i Dehr soraýar. Zol soraýarsa bu näjre bolýar, bu aýat näjre bolýar, jennete öwýär pygamber. Öwüpdir, ýene soraýar, öwüpdir, ýene soraýar. Hazreti Omar diýdi, goýsana sen nagal soraýaň diýdi. Pygamber sen edep berme-de, nagal soraýaň. Ona Hazreti Pygamber sen diýdi, goý sorasyn Omar diýdi. Men soramadan içim gelmän diýdi. Men soramadan içim gelmän, goý sorasyn diýdi. Sorady, ol aýtdy. Sorady, pygamber aýtdy. Sorady, pygamber aýtdy. Pygamber görüp gelen adam, biz Kurany aýtýas. O-da meniň nagys aýtjym, o näzire owadan ýer bolmaly. Pygamber näzire aýtmaly. Pygamber sallam jennete öwende ýüzi gözi küllen owadanlanardy diýýär. Jähennem aýdanda gözleri gyzarardy, ýaňakly gyzarardy diýýär. Jähennem bir oda bir eliň ody çyraňda şalan gyzarýar-a. Görüp gelen adam da başy bolmaý aýdar diýýär musulman dogan. Oşo jenneti öwüpdi, pygamber öwüpdi, bärden-de gygyrdy diýýär. Tapba ýykyldy diýýär. Görüpdirler, köne dünýeden geçipdir. Pygamber aýtdy diýýär, jennetiň şowgy siziň musulman doganyň janyny çykar diýdi. Şu porun musulman dogan höwes etmeli diýýär şu zady. Wa fakihatin mimma yetahayyarun. Höwes eden miwaň bar. Höwes eden miwaň bar. Wa lahmi taýrin mimma ýeştehun. Guşlar zatlar uçup ýärler, halanyň iýjek diýseň Allah getirip berjek öz öňüňe musulman dogan. Emma şo zendegini eýe boljak hak näme etmeli musulman dogan? Biziň hemmejigimiz günäkär. Allah tobany bagyşlamana teýýar, beşertike wagtyndan geçmese. Ýa ibadiýellezine esrefu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Eý bendelerimi ki öz nebsiňize zulum etdiňiz, la taqnatu min rahmetillah. Allahyň rahmetyndan namyt bolmaň. Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a. Bişek Allah günäleriň hemmesini bir gurda bagyşlap görjek men diýipdir. Innehu huwel gafurur rahim. Allah bagşanda we mähriban. Günäleriň hemmesini men bir gurdan bagyşlajak diýipdir. Ýöne iki däne şerti bar diýipdir Allah. We enibu ila rabbikum. Ýalbaryň diýipdir. Ýa Allah men näme etsem, özüm etdim, nebsime etdim, ýa Allah meni bagyşla. We eslimu leh. Teslim boluň Allah diýipdir. Allah teslim bolmaly. La ilahe illallah maňa saňa zendigide ygtyýar goýmapdyr. We ma kana li mu'minin we la mu'minetin. Allah aýtýar, hiç bir imanly erkek adam, imanly zenan adam La ilahe illallah Muhammed diýipdir. Şulaň ygtyýary ýok. Iza kadallahu we rasuluhu. Allah şeýle bolmaly diýipdir, pygamber şeýle bolmaly diýipdir. Hiç kimiň ygtyýary ýok. Musulman doganym, la ikraha fid-din. Dinde mejburçylyk ýok diýdigi näme diýdigi bilýäňmi? Dini kabul etmekde ýa etmezlikde mejburçylyk ýok musulman dogan. Musulman boljak, boljak ýa. Her ynsanyň öz ygtyýary. Hiç bir adam taryhy yslamda bir adam şemşiriň zoruna musulman bolmapdyr. Emma musulman bolup dursaň, La ilahe illallah ygrar etdiň, indi musulman ejbar şi. Baýat Alla görä bolmaly. Baýat Kurana görä bolmaly. Baýat sünnete görä bolmaly. Allah tobany bagyşlamana teýýar. O bir wagtda Behlul, Behlul diwana diýýärler, o diwana-da çyndan bir akylly adam içdi. O, o bazaryň içinde gyýyk-çyg edip gezip ýör, gyýyk-çyg edip gezip ýör. Bir soňram bir wagtda barypdyr, oturypdyr adam, görsem bir diýýär, gabrystanda otyr diýýär. Bazaryň içine gelene, Näme Behlul, näme boldy diýýär. Onda men-ä ýadadym diýýär, näme boldy? Men diýýär, Adamlary Alla garşyn çagyrýan, heý, Alla görä bolaýynla şi, Alla görä bolaýynla. Adamlar kabul edenak, Alla kabul etmäni teýýar diýýär tobany. Adamlar kabul edenak diýýär. Indi gabrystana geldim diýýär. Indi diýýär, adamlar diýýär, toba etmäni teýýar diýýär, indi Alla kabul edenak. Indi gabrystana geldim diýýär, adamlar kabul etjek, adamlar kabul etme, toba etjek diýip hemmesi. Indi Alla kabul edenak, bu näme etmeli indi? Musulman dogan, tobaň kabul bolmaýan ýeri bar. Siz jan karkara gelse bar, toba soran kabul bolmaýar. Kefil diýip bir adamyň dastany gelipdir. Seýit Tirmizide. Kefil bir bolýar zol kefil. Birçe ady gelipdir pygambaryň. 25 däne pygambaryň ady Kuranda gelgili. Zol kefil. Pygamber bir ady gelipdir. Bu kefil bu Beni İsrail bir jawan oglandy. Bu bir şu zamanyň milliardermişdik. Fakat işi fesat. Arak, şerap, aýdym, saz, gör, zir tamam hoş gözeranyny geçirýär. Her gije-de bir gyz mahsus şuňa tapyp getirmeli. Ta birçe gijeden üçin. Pygamberimiz dastan aýdypdyr. Her gijesine bir gyz. Gitýär, tapýarlar, getirýär, tapýarlar, getirýär, tapýarlar, getirýär. Bir gije bir gyz getirdiler diýýär. O tagtynda göze şody. Öňki bernamasy. Gyzy içerik saldylar diýýär. Bir horja gyz içerik girdi, iki elini dyzyny tutup, aglaman durdy diýýär. Nädip aglaýan diýdi. Onda men bilişiň adam tä diýdi. Allah, we sen nädip geldiň diýdi ýanyna. Onda men açlyk getirjek. Açlyk meni mejbur etdi diýdi. Oňam getirip diýýär, elini kellesine soňa diýýär zenanaň. Gyz oglanyň, sen tur git diýdi. Alan puluň-da özüňki, men bir it ýalak adam, sen doga et, Alla maňa toba bersin diýdi. Kim bilýär şo gije öljekmişdik diýdi. Kim bilýär? Şo gije ölüpdir musulman dogan. Alla bilýär haçan geçjegimi diýdi. Alla Alla bilýär haçan geçjegimi. Şo gije ölüpdir. Indi kim muňa jynaza goýjak? Allanyň rahmatynyň özde. Erti Alla külli nizamy gaýbysynyň tersine gapyň agzynda ýazyp goýupdyr şoň gapyna innallaha kad gafara lil kefil. Alla şu kefili bagyşlady. Alla bagyşlady. Alla şu kadar mähriban musulman dogan. Ýöne öz bilen Allanyň arasynda günäleri toba bilen namaz zat galan bolsa jybran etmeli, onuň munuň hakyny iýen bolsak, bir zat eden bolsak, olary hetmin ýöne razy etmeli, sür Alla toba diýen bilen bolmaýar musulman dogan. Şu tasyny eýlejek bolsak, ýamaşjadan kelemeýi la ilahe illallah Muhammed Resulullah yhlas bilen aýdaýly. O yhlas bilen aýtjak bolsaň, imana zähmet çekmeli musulman dogan. Bir dastan aýdaýyn, oňa gürrüňi tökedeýli. Pygamberimiz aýdypdyr bir dastanda, Beni Israilden bir bir adam 98 däne adam öldüripdir diýip. 98 däne adam. Şu zamanyň öz ýahudi ulamalaryna baryp sorýar, şeýle-şeýle, men 98 sekiz däne adam öldürdim, maňa toba barmy diýip diýýär. Näme diýýän, 98 adam toba etjekmi sen diýip. Toba boljak ondan sonra diýip diýýär. Etjegiňi edipdirsiň, jan ýanyp barşyna 98 munda urdy diýip. Bolanyna görä bu-da bolsun. Ýamaşjadan soram, ýene wyždan barda ynsanda iman, wyždan barmyşlykda. Barypdyr ýene birinden sorapdyr, bir alymdan. Şeýle-şeýle men 99 adam öldürdim. Men näme form bolar? Men toba men bagyşlarmy Allah Taala? Näme diýýäň sen diýdi. 99 adam munda bolupdy. Bu da halas. Soram ýene birini soratdy alymdan. Şeýle-şeýle men toba etsem Allah bagyşlar. Näme bagyşlaman diýdi. Allah mähriban diýdi. Allah bagyşlajak o hiç zat däl. Ýöne göze bir zat et diýdi. Seň tobaň tekmili şu bolsun diýdi. Palan obada gawy adamlar bar diýdi. Sen şu gawy adamlaň ýanyna git. Bu taýda teleke muhit. Bu taýda gawulyk gazanmak, gawy bolmak kyn bolar. Seň ataň kep edip sen bulna Sen git çyk şu dagdan diýdi. Ýaňky ugraýa, ugraýa, orta ýolda jan çykdy diýýär ýaňky. Indi rahmat perişdeleri gelipdir aňyrdan. Azap perişdeleri gelipdir. Kim äkitmeli? Kim äkitmeli? Onda dawa bolupdy, toba etdi. Olar diýýär, toba edene toba etjek dikelýär diýýärler. Indi şuny äkitmeli. Jennete garşy äkitmelimi? Jähenneme garşy äkitmelimi? Näme etmeli? Şondan diýýär, feýsala Allah tarapdan şeýle geldi diýýär. Mitirläň diýdi diýýär, andazalaň. Toba etýän şähre, o gawy adamlaryň şäherine ýakyn bolsa, Onda näme ediň? Onda şo tak jennete garşy äkitmeli. Ýok, telekom adamlara garşy ýakyn bolsa, jähenneme garşy äkitmeli. Allah Taala ýeri ýygnady diýýär öz hökmüne. Ýakyn etdi diýýär şo gowy adamlara garşyny. Jennete garşy. Allah şu kadar mähriban zat. We şu dastanda maňa saňa-da bir nyşany bar. Ki musulman doganym, gowy boljak bolsak, Teleke muhitde gawy bolup bolmaýar. Gawy adamlar bilen gezip gawulyk bolýar. Gawy ýerde bolmaly. Gawy ýerde gezmeli. Behterin ýer gözle, gawy öý Allanyň öýi. Gawy adamlar Allanyň öýüni işleýän adamlar. Alladan gürrüň edip, Allanyň ýoluna gitmeli. Oňa näme diýerler jemaat tebligy diýerler. Şu gapy gapy aýlanyp gezip ýör-ä, şi iman sazydan çürim bir hereket musulman dogan. Musulmanyň şu günki gün ummatda müşgil namaz, namaz okymýan beter kän. Emma sen ýüze, ýüze onka okymýandan sen sora. Okymaly dogry aýtýaň diýýär. Nädip okýanak? Namaz jamaata gelmese-de wyždan, iman narahat-a. Nädip gelenak? Iman zeýif musulman dogan. Allaha ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, ölenden soň dirilmekden ynam zeýif bolupdyr. Musulman dogan şoň ýekeje bir ýoly imanyň gabylandyr muslim. Diniň hemme şobeleri gerek zat, şu jemaat tebligiň şobesi mahsus iman sadydan üçin bejerilen naşy musulman dogan. Otam şo taýdan inşallah her hepdede Kümmetden gidilip du, Kelaldan gidilip du, Simir şäherden gidilip du, Akgadan gidilip du, goşulyşaýlyň öňçä hotsazy, ondan sonra Hanabada, ondan sonra jama. Öz musulmançylygyň razy bolmaly, heý, öde şundan barda nänenden sonra, şundan barda aýaldan sonra, birçe keleme sonra, izafa sorama ha. Wagt hemme kişi bilýär diýip şeýtan ara bir kebek dogry. Fakat La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şunu soraň musulman dogan. Näme diýdi şi? Sen hyýabanyň bir çetinden gir, sen öz hyýabanyň çetinden gir. Adamlar geliň diýip, men şu işlerini paýlajak men diýip. Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah näme diýdik şu diýip. Musulman bilem lakşyny. Doganym bilem lakşyny. Gözüňize döneýin. Biz beter bolup duran hatar haşy. Heniz imaniýatymyzda kemçilik bolup dur. Imaniýatymyz hiç öwrenilmän musulman dogan. Şoňa ýol näme şu tertip. Ondan soňra inşallah soň hüjreme irtibat tapsaň bolýar, tähejjüde tursaň bolýar, namaz jemata gelseň bolýar, gözüň namähremden sowsaň bolýar. Görýäň şu daryň diýlen köýnek bazabany bizabany ynsan zyna garşy çagyryp dur daşyň her gaýsy. Şondan saklajak bolsaň gawy iman gerek musulman dogan. Allah meni görüp dur. Ertir öljeňiz ýagyn ýürekde otursa bara, amalyň hiç müşgili ýok. Şu iman ämalyň berekedine musulman dogan hem dünýä abat boljak hem ahyret abat boljak. Allah taala hemmämize towfik bersin. Bagyşlaň käräk wagtyňyzy aldym. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Allahumma salli ala Muhammed. Fi dunya hasene ve fil ahiret. Bi rahmetik. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.